Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqly tarap ýurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun paýtagtymyzyň ruhyýet köşkünini hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň başçylyk etmegini Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi geçirilip, ol döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyny şanly waka urly. Ata watanymyzyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllygynyň öňýany geçirilýän maslahatyň gün tertibini öz başlyklyk ýyllar içinde gazanlan netijeleri jemlemek, durmuş ykdysady we demokratik özgertmeler ýoly bilen önemli öňe barýan ýurdumyzy mundan beýle hemmet tarapdan ösdürmegiň esasy meseleleri aral maslahatlaşmak gerdelli. Ýaýbyrlandyrylan özgertmeleriň baş maksady ediz diýarymyzy ösdürmek hemde mehriban halkymyzyň abadan durmuşyny üpçün etmek bolup durýar. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň binasyndan Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşmak üçin ruhyet köşküne tarap urady. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şöhratly 30 ýyllyk bayramynyň öňýanyna geçirilýän halk maslahatynyň mejlisi döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyna şanly waka urly. Garaşdyr beýtarap Türkmenistan arkada prezidentimiziň ýol başlygyna dürejüň we ösüşiň täze bilenliklerine tarap batly gadamlar bilen barýar. Hormatly prezidentimiz ruhyet köşkünni Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşçylar tarapyndan mehirli garşylandy. Ediz watandaşlar, garaşsyz baky tarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly halk, maslahatyň mejlisine gatnaşyjylar 2021-nji ýyl bizim üçin taryhy ähmet bolan ýyl hökmüne taryhy ýer. Häzir ähli halkym bilen birlikde, azylyklykda we hem bütünlükde mukaddes garaşlygyň şany 30 ýyllyk bayramny giňden hem dawraly belýär. Atavatım şanlı garaşlygyň 30 ýyllyk jubileyini ýolumyň durmuşyň ähli oğullarına ol hem zähmet üstünlükler bilen garşylaýar. Garaşly ýolumyza dawraly bellenýän her bir şanly sene atavatymyza bolan hem buýsanç duýgular bilen kalbymy joşdurup hem beqarar döwletimizi ösüşiň täze tepkiklerine ruhlandyrýan ölbaş itergen birici güç bolup hyzmat edýär. Türkmenistanyň hem başlanýy boýunça 2021-nji ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýa tarapyndan halkara palahaçylyk onanşmak ýyly hemde mukaddes garaşlygyň hem şanly 30 ýyllyk bayram edilýän ýylyň Türkmenistan palahaçylyk onanşmagyň watany dilip aglan edilmegi döwlet garaşlamagyň 30 ýyllyk hem şanly seneniň ähmetini hassa artdyrdy. Gyska taryhy döwrüň içinde biziň demokratiýa, hukuk we dünýäwi döwletiň berk esasy döredildi. Halkymyzyň aň düşünjelerini, meden hem ruhy durmuşyny ol hem öwrüşik bolup geçdi. Düýüplem täze jemgyýetçilik gatnaşyklary emele geldi. Biziň döwlet garaşlanmagy. Atawalarymyzyň öz başlyk döwlet kurmak baradaky arzuwlaryny hasıl etmek hem mümkinçilik berdi. Türkmenistan parahatçylyk we anlaşmaň watany hem diýilip aglan edilen ýylla döwlet garaşlygyň hem şanly 30 ýyllygyny dawraly bayram etmek maksady bilen ýurdumyzda hem daşary ýurtda giň meşhurly hem çäreleri geçirildi. Bir çäreler garaşlyk ýyldan ediz ýarymyň hem durmuşyna bolup geçen hem öwretmenleriň taryhy ähmetini ýurdumyň galandan hem halkara agry hem dünýä jemgyýetçiligini asyp hem görkezmäge mümkinçilik berdi. Şanly Ferhem münasibetli geçiren şäherler mehriban halkymyza garaşlyk
Öl yurdunu, toprağını, onun yarattığı yerisi balıklarına, onların hem neticelerini görmek, baktın hem bolmak hakkındaki mukaddes düşünce vardı, hem düyüplü oylanmağa yardım verir. Bir karar hem devletimizin bahtiyarlık doğruluğunu diyarımızda bir amala asılan giyin hem gerimden durmuş iktisadi özgürtmelere koşmak hem islerini arttırır. Türkmenistan'ın milli genişinin halk maksadının azalarının ve meclisinin deputatlarının siyasi partilerin hem de cemiyetçilik birleşiklerinin azalarının medeniyet ve hem sanat işgallerinin ahiri puduklarda işleyen münglerce hünermelerin hem yılın devamını bu oradan olup cemiyetçilik siyasi hem de düşünürüş işlerini geçirenden hem bellemek isteyen. Bir çare Türkmen cemiyetinin meyarkı dövrde kazanan ösüş derecesi var arada oylanmakta ve onu hem baha vermekte mühimdir. Bu üstünlükleri adamlara, ayrıca yaşlara yetirmekte. Hem tarih hem dövrün hakikatini açıp görkedim halkımızda, karşı vatanımızda. Bu yüzden hem duyusunu terbiyelemekte ve müstürmekte, ulu ahmette iyi eder. Karşılığın hem şöhratli, 30 yıllık münasebetli geçirilen çarelerde ve hem duyuşuklarda yedi diyarımızın hakiki keşfi, merdana halkımızın erkin ve bahtiyar durmuşu, maddi hem de ruhi mümkünçülükleri fiilmez erki açılıp görkedir. Yedi vatandaşlar, şu bir halk masadının meclisinde davaralı yanayda Türkmenistan'ın karşılığının hem 30 yıllık jubileyine başlayan hem çıkışları dinler. Karşılık hem yıllarında hem bir taraf vatanımızın kalan hem tarihi üstünlüklerin hem cemler geçen ötüş yolunu selceler. Ne gezecek görüşünü maksatları ama o dipeleri iler hem tutulayan uğurları keskitler. Yurdumun karşılığında şan 30 yıllık bayramın hürmetine devlet hem silahlarına münasip olan riayetlerimiz. Silahlar ve onlar hem hürmetli ağıtları, dakar. Dost, doğunluk, hoşnetli, komşuçuluk ve hem insanperverlik kaderlerine eriyen Türkmen halkının avadan ve hem bahtiyar durmuşunu şöhratlandıran halk maksadının hem şuunki meclisi bizim her yerimizden tääde yenişlere hem de zahmet üstünlüklerine ruhlanırsın. Hürmetli adamlar, nesili bir karar devletimizin hem bahtiyarlık devletinin büyük bayramı, mukaddes karşılığımızın şanlı 30 yılı olan tüy sürekten kutlayar. Hürmetli masada katnaşıcılar. Türkmenistan'ın halk masadının meclisini aşık deyip ilan ediyor.
Eri vatandaşlar. Häzir Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow çuňur hormat bilen söz berýär. Aziz vatandaşlar, mehriban halkym, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň we hökümetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Türkmenistan parahasynyň onanşmaň watany edip alan edilen ýyl bolan 2021-nji ýylyň 27-nji sentýabrynda biz ýurdumyzyň baş bayramyny Aziz diyarymyň büyük garaşlygyň şany 30 ýyllyk ýubileyini aýratyn buýsonç bilen garşylýar. Bir sene garaşy ýurdumyzyň hem dagly bir halkymyzyň awra hem mertebini hem şan şöhratyny arşa götürýär. Bizim her birimiz täze hem bilen maksatlara galkyndarýan şanly wakadyr. Mundan 30 ýyl ozal 1990-njy ýylyň bizim hem garaşly Türkmenistan döwletimiz döredildi. Hem de dünýä bileşi hem tarapyndan akrar edildi. Men sizin ähliňizde merdana halkyma bir can sağlyk awadan hem bagtyar durmuş. Garaşy watanyň mundan beýlekde güllep esme orunda alyp barýan işleňizde ol üstünlikleri tüýsürekden arzu edýär. Aziz vatandaşlar, ata-vatanymyzyň täze tarihi bizim hem agazanan üstünliklerimizdir. Hem ösüşlerimiz milli garaşlygymyzdan başlanýar. Näme başlyklyk hem zamanyň her bir güni, her aý hem ýyly hem her 10 ýylyk ören hem mühim siýasy, ykdysady, medeni hem jemgyýetçilik wakalaryndan hem dowal boldy. Näçe hem köpüýüňiz bu hem wakalaryn janly şaýady bolan hem şol wakalara işçiň gatnaşdylar. Türkmenistan büyük hem garaşlygyň hem gyýyzha tarihi döwründe bütün dünýäde bilen hem ara hem mertebe ýolun ýolaşdyk hem döwleti ýurly. Garaşlyk merdana tawawlarymyzyň ýolaşdyk döwlet gurmak hakyndaky arzu isleglerini amalaşmak üçin biz hem şert döretdi. Hem şu döwürde bizim demokratik, hukuk we dünýäwi döwletimiň bir esaslary goýuldy. Halkymyzyň aňyna, medeni we ruhy durmuşyna uly özgörüşler bolup geçdi. Düýbünen täze jemgyýetçilik gatnaşyklar emeli geldi. Bizim döwlet garaşlygynda hem halkymyzyň göz başyny müň ýyllyklardan alyp gaýdan hem nesillerden nesillere geçirip gelen madde we ruhy gymmatlyklaryny bilen ansanpýar hem diýäplerini gaýtaryp berdi. Garaşlyk ýyllaryna ähli uğurlardy hem şo sanna daşary siýasatda, fenagatda innovatsion hem durmuş ösüşine ol hem üstünlikler gazanaldy. Demokratik hukuk hem dünýäwi döwleti gurmakda biz hem şol milli tejribemiz. Ösen hem döwletleriň tejribesine dayanmak. Türkmenistanyň garaşlygyny aglan edip ýöneköýe bolmadyk en kynçylykly döwürde döwletimiz hem ýol başlyk eden ýurdumyzyň ilkinji prezidenti Tapramnat Ataýeş Niýazowyň hatyrynda hem bilen tutýar. Onuň ýol başlygynda merdana halkyny ýard uly özgörtmeler amalla aşyranyny hemişe ýatlýar. Şol döwürde döwlet hem guruluşyny düzgünleşdirýän
Dünya ve milli demokratik tecrübesine, halkara hukukun umumu karar edilen hem kadalarlar, düzgünlerine hem layık gelen Türkmenistan'ın konstitusiyası kabul edildi. Türkmen halkının tarihinin, medeni ruhu hem mirasının özbaşı beyanı okunda devlet nişanlamız bolundu. Devlet baydan var. Devlet tuğramaz. Veya devlet fenamız döredildi. Yurdumuzun konstitusiyasında devletin ve cemiyetin her bir şahsiyetin mevkitlerini düzgünleştirmeye hem de dengliğini üpsün etmeye gönüktürülen kanunlar işlenip düzüldü. Harbi hukuk koruyucu ve milli hukuk idare düyüplü özgürdürlüğü. Türkmenistan'ın milli koşun şodanına Guriyer koşunları, harbi kovayım, harbi deniz güçleri, serhet hem koşunları dörüdürlüğü. Yurdumuzda 1993 yılın 1. noyabrında milli pul dolanışın girdildi. Karşı hem devletimin konstitusiyasında Türkmenistan'da cemiyetin ve devletin en yukarı kımmetli adamlar hem deyilip beyan ediliyor. Adam hem koruma, kolla bakmaya, ona hem hizmet etmek, devlet, hükümet hem idarenin baş vazifelerdeki noktalar. Hem şu orada yurdumda her bir adamın siyasi, iktisadi, duruş hem belli ki raiyet hukuklarını hem de azatlıklarını amalaştırmak, devletin hem cemiyetin demokratik kadrın hem de hukuk esaslarını berkitmek hem devlet siyasetinin esası uğurlan hem bir yerine de uğurlu. Şöyle yurdumuzun konstitusiyasında Türkmenistan'ın Birleşmiş Milletler Kurumunun tertipnamasının adam hukukları baradaki ekremumi carnamanın maksatlarına hem kadrlarına ağırlık hem tasdiklanıyor. Şu maksat bilen yurdumuzda adam hukukları boyunca milli meilnama kabul edildi. Ne bir meilnama adam hukuklarını berca etmen hem köp uğurluğunu hem göz önüne tutuyor. Hem de gelecekte hem kamilleştirmeye de gönüktürülendi. Türkmenistan'ın konstitusiyonu hem de halkara hem hukukun umumu kabul edilen kadalarına layıklıkta zinanlarla hem erkekler için den hukukları üpsün etmek düzgünü hem bizim devlet siyasetinin iler hem tutulayan uğurluğunun bir hükmün hem çıkış ediyor. Hormatlı meclise katnaşıcılar. Türkmenistan'ın karşılayan devlet hükmünü ikrar edilmek ilkinci novatta yurdumun içerisinde dışarı siyasetini özbaşlık keskitlemek için hem amatlı şartları döretti. Merdana tavavlarımın hem cemiyetini birleştiren milli devleti döretmek varadaki arzularını kullanıp tiyade, demokrasi, hukuk ve dünyevi devleti kurmak. Tiyade, raiyet cemiyetini döretmek. Yurdumuz hem dünyanın duruklu, ösyan hem devletlerin bir yerine öğürmek koyunca hem tapırlayan işler amalla asırlı. Geçen devirde raiyetinin hem durmuşun derecesini ve hiyerini yok olunmak hem beyazı şokuyuplu milli iktisadiyet hem döretmek koyunca hem taraflayın bir oylanışıklı yurdumuz hem durmuş iktisadi taydan ösürme hem göz önünü tutuyan maksatnameler üstünlükle durmuşa geçirildi. Bu işler yani ki doğruda hem neticeli devam ediyor. Bir karar vatanımızın karşılığının 30 yılın içinde yurdumun iktisadiyetinde koyulan iri maya koyumların meşveri 200 milyar hem Amerikan doların hem geçti. Bu teröristlerin 60 götürümden hem köpüsü senaat hem pudonu ösürmeye gönüktürülüyor. Daşavur maya koyumların payı onun umumi meşveri hem 15 götürümle kolaylar. Adam mayasına alan bilim, sağlık uğraş ulumlarına hem köp teröristler koyuveriliyor. Yazık dövrde durunuklaştırış gazlasının hem teröristlerin hesabına Türkmenistan'ın maliye taydan durunuklu hem ösüşü saklanıyor.
Frontlu meclisi gatnaşyjylar. Hem yurdumyň newt gaz gorlary huzuluk hem pudoklarını durnukly ösmek üçin zerur bolan düýpe maýa goýumlaryny toplamakda aýratyn orny eýlep ezahem milli iqtisadiýatynyň kuwwaty hem dayanjyny öwürli. Ugludarat ferişler dünýä ähmiýetli gorluny ýa bolan Türkmenistan ägir ol hem energiýa mümkinçilikleri halkın bütün adamların behfidini neticeleme peydalanmağa cevap geldi. Şemeleşip boğurdu. Anık hem iyidirli adamları adiye. TV gari dünya bağlarına diversifikasyon iyi vermek hem mavi yalnızın gorları oyuncu dünyada dördüncü ornu hem iyileyen yurdumun enerjik stratejinin hem mühim maksatlarından hem biridir. Enerji teröristlerin aktivarlı durnuklu üstü geçirmeyi hakkında Birleşen Milletler Kurumu'nun baş asambleyasının Türkmenistan'ın başkanıcı olan buradan kabul edilen rezolüsyonu muhim aydın şayatlık ediyor. Türkmenistan, Ovanistan, Pakistan, Hindistan gayet geçiricinin hem taslamasını amalaşma hem ulu geosiyasi ve geoiktisadi ehemmiyeti vardır. Türkmenim, Tiyoğan'ın energetik hem köprüsü Günörtü Asya'nın ulu yurtlarını onu hem uzak mühletlerin iyi vermek, üpsün edip tutuş seviyetinin durmuş iktisadi hem ötüsüne kuvvet itergi verir. Seviyette işe olur. Hizmetdaşlığı, para akatçılığı hem de durumluklu ötüsü puktulanlar var. Hormatly meclise gatnaşyjylar. Energetik hem senati yurdumyň iqtisadiýatynyň bir mühim pudogy bolup durýar. Şoňra da garaşy watanymyzda täze kuwat elektrik stansiýany gurup ulanmaga bermekini hereket edýän hem gaz turbina elektrik hem stansiýalaryny döwrewap ýagda ýetirmek hem de olaryň täzelerini gurmak goýunça diýipkin işler anlyp barýar. Yurdum hem şu zanna paytagyň Aşgabatda halkalyň hem energetik ulgamy döredildi. Ýarky zaman energiýa tygyşytda jem tehnologiýalary peýdalanmak esasynda elektrik energiýa bilen üçinçiligi has golunurmak. Ýerli tebiği howa maşyatlaryny nazar alyp gün we ýel energiýasyny almak bilen magly taslanmalar amalaşdyrmak goýunça netijeli işler durmuşy geçirilýär. Mari vilayetinde Merkez Asya'nın en bir ulu yukarı teknolojili elektrik istansiyası kuruldu. Devletimin hem karşısının şanı 30 yıllık jubileyi münasebeti olsa Levap vilayetinin şehirci etrafında kuvveti 432 megawatt olan gaz turbinalı elektrik istansiyası ulunmağa verildi. Balkın hem vilayetin fedar etrafında günlük hem yıl elektrik hem enerjisini öndüren stansiýany gurmak hem göz önünde tutulýar. Bu işler. Äklisi atawatamyz hem elektrik enerjisi bilen ödüni dol üpsünedýän we ony daşy ýurtlar hem iyi berme ören ol hem mümkinçiligi bolan döwlete öwrýär. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar. Garaşsylyk ýyllarynda hem owozlyk pudu hem ýyldyry ötüşi eýe boldy. Ýurdumyň agra hem senat toplumy hem dowlet tarapyndan gollamaň bütügi ulgamyna laýyklykda her bir pudu köp meşhurda maýem goýumlary goýulýar. Şeýlem. Ýerlerin millasifeme ýagdaýyny goýulnurmak. Toprağın hem hasalyny ýokalnurmak. Selektor hem tohumçylygy almesatda ösdürmek. Owa hojalyk hem tygyşyty tehnologiýalary en hem öňde barjy ilmi tehnik hem usuller ornaşdyrmak goýunça maksatnama hem durmuşy da geçirilýär. Ýurdumyň hem ähli sebäplerine häzirki zaman galla we mallar toplumlary Ýylda şahanalar, sowudyjy ammarlar we o hozurlyk öňleri gaýtadan işlenim kärhanlar hem guruldy.
dünyanın öňde barjym firmalaryň ýokary öňürüzlikde döwrap owazalyk tehnikalar diýen hemde pakta ýygýan kombaynlar hem ýygydyly satyn alınýar. Türkmenawat şäherindäki kimya kärhanasynda tejen karbamid, mari karbamid we garawogoz karbamid zawodlaryna, Balkanawat hemde bereket ýot kärhanalaryna, marazot we garawogoz sulfat önümçül birleşiklerine ýokary hili mineral dökünler we kimya önümleri öndürilýär. Munyň özi zähmet hem öndürüjülügini ýokarlandyrmaga, gallanyň hem gowçanyň, şalyňdyr hem gat şugunlugynyň hem beýlik owuzlyk ekinden bol hasyly ýetişdirmäge, azyk bolsuň hem üpçün etmäge ýardam berýär. Buğdaýyň ýurdu bolan garaşy hem döwletimiz şül gallaçylarymyz hem watan harmanna 1 milyon 400 000 hem tonundan köp değerni taşıdılar. Yani bir acayip netice rahmet hem dayhanlymyň garaşy hem watanymyň şanly hem bayramyna hormatly adamlar münasip sowgadylar. Onat meclise gatnaşyjylar. Nem o gozalyk hem ekinleriň ösürip ýetişdirmekde bol hatyly almakda bir ýaşaşyň hem çeşmesi bolan suwa hem işaretin orun degişdiler. Nem gadymy türkmen topragy suwurumly ekrançylygy ilkinji mekanlaryň biri boldy. Atawalama bol haly veren hem bereket toprakda ýaşamak bilen ýeri işläp bejermek, suw hem sarpa goýmak, ony tygşitli ulanmak hem nusxalyk usullarny bize miras galypdyr. Suw adamjyň altyn dänesine deňäp hem dağ jülýollaryndan göz başalýan çeşmeler. Ýapdyryňdyr hem akawalar hem suwuny tygşitli ulanypdyr. Ene hem şoň arada halkymyz suw damjasy altyn dänesi. Dayhanyň hazinesi yer suw. Suwly yer gül, suwsuz yer çöl ýaly, suwlanmaly köp sanly nakyllary döredipdir. Ne biziň günlerimizde hem atawalarymyzyň parasatly däplerine ýerip suw taşyt we netijeli olanmak ol döwlet hem siýasatymyzyň üren mühim hem wezipeleriň biri bolupdyr ýa. Hem şu maksat bilen suw taşytleji tehnologiýalar önümçüler giňden ornaşdyrylýar. Suw gozalyk dehalardy hem ulgamlary gurulanyr. Alman we hem öňde barajy hem tejribanyň her zaman hem usullary ulanýar. Ne biz merkezi Aziya sevitinde ilkinji bolup hem diýe suwlaryny toplayan altyn näherem türkmen köýlüni gurup ýurdumyza daşgy gurşawa aýoly hem garamak goýunça mühim hem işler amala aşyrylýanyň hem bütün dünýä hem görkezlik. Garaşyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli Balkan welaýatynyň bereket etrawyna 18 milyon hem kup metr hem howdany ulanmaga berdi. Bu hem taslaman amala aşyrylmagy suw hem serişlerin aýoly ulanmakda hem o gojar ekinlerinden bol hasyl almakda ýene bir mühim hem ädim boldy. Hurmatly mejlise gatnaşyjylar. Daşky gurşoň arasynda hem baýlygyny gorap saklamak, tewige serişlere aýoly garamak we olar hem tygşitli ulanmak, önümçül ekologiýa ataýdan arasy tehnologiýalary ornaşdyrmak o döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarıdır. Atawatamyz bağ hem bostanlyga ýurmak, ekologiýa, awadançylygyny üpçün etmek, ösümlik hem haýwanat dünýäsini gorap saklamak goýunça işler amalaşyp biziň ýurdumyz härki döwrüň mühim ekologiýa hem suw meselelerini çözmekde ağırlığım halkara gurumadılan neticeler hizmetdaşı giňetme urunda çykyş edýär.
Ne merkezi Aziýada howanyň hem ütküme ulan bagly tehnologiýalar boýunça Aşgabatda Tewit merkezini açmak. Birleşen Milletler Guramadyň araly halat etmek boýunça ýürüýdi. Ha maksatnamadyň we su strategiýasyny işlep taýýarlamak barada hem biziň tekliflerimiz dünýäde gollaw tapdy. Merkez Aziýa döwletleriň başdanlygyna konsultasiýa duşuňy bir howanyň ütkümegine getiren yaramaz hem täsirlerini adaltmak hem oňa uýgunlaşmak maksady bilen hyzmatdaşyny pultundurmak boýunça teklifler öňe sürdi. Çölleşme garşy görüşmek, su we energiýasyka serişden aýoly olanmak, daşky gurşowy goramak, serişden taşytlaryjy hem de ýaşyl tehnologiýalary ornaşdyrmak, hem şo sany dikilýän energiýa çeşmelerini öýündirmäge gönükdirilen taslamalar da hem maksatnamalary taýýarlamak baradaky başlanýşlar bilen çakyr etdik. Türkmenistanyň aral boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin konsepsiýasynyň howanyň ütküme barada Türkmenistanyň milli strategiýasynyň rejelenen görnüşiň Türkmenistanyň 2021 hem 2025-nji ýyllar üçin milli tokoyum maksatnamasyň kabul edilmegi ýurdumyň we Tewitiň ekologiýa awadançylygyny üpçün etmäge hem gönükdirilen maksatnamalaryň işden etati bolupdyr ýa. Bir nahal etken ýaşyň bagy. Bag ekeninki ýap hem çekeninki diýişýär ata-bagylarymyzdan miras alan millime desturlarymyza eger her ýurdumyzda bar millionlarça bag nahallaryny ekmek innem asally däwe de ýöwrüldi. Hemişer bir taraflaryň 25 ýylyň hormatyna geçen ýyl Aşgabat şäheriniň Daşdöwrüne welaýetlerde 25 milyon hem düýp miweli hem faýaly pürli baglar hem de üzüm ekilen bolsa bu ýyl garaşdyrmanyň sany 30 ýylga münasibetli ilkinji gede 30 milyon nahal hem oturtmak gödewini tutulýar. Hormatly maksada gatnaşyjylar. Garaşy diýarynyň öňüň daşary ýurtlary iýerilýän meşgullerini artdyrmaga, beýleki döwletlerden getirilen haritaň morduny tutýan öňümleri özümizde öndürmäge, ýurdumyzda alyk hem bolşulugyny berkitmäge, iş hem orunlaryny artdyrmaga gönüktirilen döwlet hem maksatnamalaryny ýerine ýetirmek boýunça ulu işler alınıp barlar. Şu maksat bilen ýurdumyzda köp sanly her zaman tehnologiýalar kärhanalar, zawodlar gurulyp ulanmaga da berilýär. Nädiňe soňky döwürde mary hem garawa karbamid zawodlary, gyýanlydaky gaz himiýa toplumy, ahal welaýatynyňa tebigadan benzin öndürýän zawod we hem Türkmen aýna önümleri kärhanasy bina edildi. Bir hem kärhanalaryň önümleri ýurdumyzda hem daşa ýurt puluny goşmaça giýdirjileri getirilýär. Näýär ki döwürde ýurdumyzdaky 80-den gowrak ýer hem dokma kärhanasyny dürlennak we garaşyk ýüplük taýýarlanýar. Dünýä bazarlaryny ol isler döredýän tüýjümek, jeans we örme matalar, köp görnüşi taýýar hem eginmaşlar we el halalary öňürler. Ýa-ni ýakyny biz ahal olarak kaq etrawyna täze dokma toplumyň işi girdi. We bawada han etrawyna ýendir hem dokma toplum ulanmagy hem bermegi gödewini tutýar. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Häzirki döwür täze garaýşlardyr hem innovatsion
önümçülükten dürütmegini talep ediyor. Şoňa bagda ýurdumyzda ýokary tehnologiýalara we düýpli nazara malumlara esaslanýan sany iqtisadiýaty dürütmek boýunça toplumyň işler alınıp barlýar. Biz milli iqtisadiýatymy täze diplomasiyanyň uğruna öwrülen elektron senagatyny dürüdýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda smart televizorlar, notebooklar, planşetler, mono bloklar, sensorly ekran olan kompüterler, çek, printerler, skanerler we belki görnüşdäki elektron önümleri öndürler. Burada bir almuwala idaralar ýokary okuw hem mektepden almy merkezleri hem elektron aragatnaşyň önümsük hem kärhanlary bilen Türkmenistan Ilymlar Akademiýasynyň hyzmatdaşlygy puktulundurmagyna hem geljekki öýsüň esas hem şertleriniň biri azap ber. Senat we avtomobil elektronikasyny lukmançylyk hem de kompüter çeýnikasyny elektron beýleki harytlary öňdürmek. Şeýlem täze kärhanlar döretmek zerur diýip pikir edýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Telekeçiler hem döwlet tarapyndan gollanma ýurdumyz hem durmuş iqtisadatyny ösürmek ileri tutulýan uğurlaryň biridigi hem gowy ma'lumdyr. Häzirki döwürde kiçik hem orta telekeçilik faarlaşyk ösürmek, hususy başlanýşlary gollanmak üçin has amatly, hukuk, iqtisadi, mali durmuş şertler dürüdürli. Ýokary hilem, bäti hukuky önümleri öndürmekde. Azyk borçlulygyny döretmekde. Senat kärhanalar hem suwda merkezden. Her zaman hem oğullarını gurmakda hususy hem puda uly orun berilýär. Bäti hukuky import hem harytlaryň orun tutýan eksport hem niýetleriniň ýokary hili önümleri öndürýär. Türkmenawat, Aşgabat, Türkmenbaşy ýokary hem tiýirlikli avtomobil hem ýolny hem de Ahal welaýatynyň döwlet edara ediş hem merkezini gurýan hem beýleki ýere taslamaly amala aşyran husus hem kärhanlaryň alyp baran işlerini aýrytyn hem bellemek isleýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Halkymyň awadan hem bagtya durmuş barada alada ol biziň hem döwlet siýasatynyň baş maksady bolup durýar. Türkmenistanyň prezidenti o milli maksatnamasyna laýyklykda 43 milyar 800 milyon manat konukturly we öýleşdirildi. Häzirki döwürde ýurdumyzda 91 sany hastahana, 153 sağlyk we merkezi, 85 medeniýet öýi, 370 sany mektepçini çağlar idaresi, 529 orta mektep, 117 sport mektebi, 86 sany sport deskati, 7000 kilometre golay avtomobil ýollary guruldy. Bulardan maşada umumy meydana 42 milyon gene döwlet metre golay ýaşa hem zalar ulanmaga berildi. Köp sanyň beýleki durmuş hem maksatly taslamalar hem amallar aşyryldy. Täze önümçülük hem durmuş maksatly deskalary, avtomobil hem de demir ýollary, köprüler hem gurmaň halkara we milli taslamalary üstünlikli amallar aşyryldy. Şol hem deskalan hatarynda awada milli siýasatçylyk zowlugyny Türkmenistan, Hytay, Türkmenistan, Iran bunlar gunwatar gaz geçijilerini bellemek bolar. Şonuň ýaly transmilli demir gazyk gunarda şeýlem sergedawat turgunly demir ýollaryny hem amy derýanyň üstünden geçýän avtomobil we demir ýol köprülerini Aşgabat, Türkmenbaşy, Türkmenawat, Kerkem halkara howa mendillerini we Türkmenbaşy halkara deňiz portuny mysal hökmüne getirmek bolar. Bir
garaşlyk ýyllaryny amala aşyrylýan ägertem ulu işlerin diňe bir hem bölegler. Ýurdum hem senaat taýdan ötürmek goýunça taslamadan hem durmuşa geçirilmeli. Halkar ulug hem geçirilýän hem döredilmeli. Döwletiň hem älim giňişligini öýleşdirýän hem ýurtlaryň hatarına goşulmagy. Şäherler hem owalarymyň hem özgördilmeli. Hem ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyn hem dünýäniň iň owadan şäherlerinden birine öwrülmeli. Atawatanyň gazanan beýik hem üstünlüklerine we hem ýeňişlerine buýsonç hem duýgularyny hormatly adamlar döredýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Ne iqtisadi şart ösýän hem geljek uly bu doktor ulu hem de ara gatnaşyk ulumdan hem kämilleşdirmäge hem aýratyn üns berýär. Ýarky döwürde gadim hem büyük ýolum geçen oğulları amalaşdyrylýan ulu logistika strategiýasyny hem esasyna goýulýar. Bir ulgamlara dünya malumanyň gazanyň üstünliklerini ýarky döwrüň tehnologiýalaryny ornaşdyrmak esasyna demir ýol, avtomobil, howa, deňiz hemde derýä üçinçilik hem desgadan hem düýpli duruk hem täzelenýär. Dünya belli kampaniýalaryny öňdürýän ýolagçy avtobuslar, yeňil hem ýük avtomobiller iýdigderli satyn alınýar. Bu hem strategiýanyň durmuşa geçirilmegi Ýewraziýa ulagulgamyna ýurdumyň işiň hem goşulmagyna da ýardam berýär. Garaşsyz hem watanymyzyň geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi, bäsisi ukyply ulag hem üçinçilik ulgamyny emile getirmek üçin hem uly hem mümkinçilikleri döredýär. Türkmenistan günnogor günwatar demirgazyk günörtde uğurlary boýunça üstsaşly ulag hem gatnaňlaryň hem taslamagyny amalaşdyrmak bilen hem Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, ýani Lapis, Alazuli, Özbekistan, Türkmenistan, Iran, Oman, Katar, Trasika halkar ulag hem geçerliliklerini döretmekde işçen gatnaşýar. Hem sizin hem bilişiniz ýaly Hazar hem deňiziň kenarynda Türkmenbaşy halkara port bina edildi. Onu diňe biziň bir ýurdumyzyň däl, tutuş hem Amerika, Aziýanyň hem esasy deňiz hem derwesi diýip atlandyryp bolar. Näşülem Akinant Hoy mendiriň arasynda 30 kilometr demir ýol, Kerki Şuburgan hem Uğru boýunça uzynyň 153 kilometr on elektrik geçirici şeylem amamnalar Akina ve Serkadavat turgunny optik süýümli hem halkara ulgamlar hem ulanmaga berildi. Biziň malp barýan ulag hem siýasatymyzy dünýä jemgyýetçiligi işçen gollaýar. Näme ma'lum bolýar biziň başlanýyny bilen ve tekliplerine esasında Birleşmiş Milletler Kurulması'nın baş asambleyesi 3 sany tarihi rezolýusiýany kabul etdi. Hem bir Guraman baş asambleýanyň 75-nji maslahatynyň 96-njy umumy mejlisinde COVID-19 koronavirus kesiniň pandemiýa döwründe we şondan soň duruluk ösüşem gazanmak maksady bilen durnukly we myktybarly halkara gatnaňlaryny üpçün etmek üçin uluglaryň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek arty rezolýusiýa kabul edilmegi 2021-nji ýylyň halkara derejesinde ikrar edilen ähmiýetli wakasy boldy. Bu rezolýusiýanyň kabul edilmegi halkara ulag hem logistika hyzmatdaşlygyny ösürmekde täze mümkinçilikleri döretmäge, onuň ähli hem de sevit derejelerini berkitmäge ýardam berer. Biziň ulag möhletli halkara strategiýamyzy we taslamalarymyzy ýerine ýetirmäge. Birleşen Milletler Guramasynyň 70-nji mejlisinde kabul edilen
duruluk ösüş maksatlarını üstünlükli amala aşırmağa hem himayet eder. Hormatly meclise gatnaşyjylar. Häzirki döwrüň ilmi hem teknik ösüşüne iň täze tehnologiýalar, ýani bilimlere we innovasiýalara dayanmak bilen biz alam bilimi, medeniýet hem ösürmekde baýym tejribe de topladyk. Ruhy taýdan ösen, beden taýdan sagdan hem giň göýetimli nesiller terbiýelep ýetişdirmäge ol hem üns berilýär. Öňde barajam dünýä tejribe esasında nesillerimiz üçin ýarky zaman bilimlerini ele almakda. Alım hem dürüjlük bilen meşgul bolmakda hem giň mümkinçilikler döredilýär. Okuw terbiýeçilik işlerine esaslary kämilleşdirýär. Milli hem maksatnamalar we konsepsiýalar hem üstünlükli durmuş hem geçirilýär. Şoňla birlikde jemgyýetimizi birleşdirýän we ruhlandyrjy güýç bolan milli medeniýetimizi ösürmäge, wagt etme aletine üns berilýär. Ýarky zaman teatrlar, kitapxanalar, muzeýler, medeniýet öýleri, milli medeniýetimiň we sungatymyň diýip bilen ösýanyny aýlyň hem şaýadydyr. Bir karar hem döwletimiň bagtýalyk döwründe geçen hem zamanlaryň ruhy aýratynlygyny büyük ata-babalarymyň pähmem paýhady özünde jemleýän milli mirasymyzy hem de meden ruh hem gymmatlyklary dikkatli gorap saklamak we öwrenmek goýunça hem ul işler alyp barýar. Bu bolsa halkymyzyň taryhy medeniýet mirasyna aýulam garalýanyny şaýatlyk edýär. Geçmişten geleceğe geçirilen gımmatlık hükmünü döwürlen hem ara bağlanışını beyan edip hem nesilleri hakem birleştirýär. Sebebi medeniyet halkın kalbydyr. Sağ olun. Hormat meclise gatnaşyjylar. Döwlet siýasatynyň ileri hem tutulýan ugurlaryna laýyklykda jemgyýetde sagdyn ýaşaşym durmuş kadrlaryny emile getirmek. Beden terbiýany hem köpçülikden sporda hasam işçileşdirmek goýunça ol işler geçirilýär. Bütün dünýä sağlyk uğraşyma gonumy bilen öýdara hyzmatdaşyň çäklerini yurdumuzda bir näçe howply ýokançam keseller ýok edildi. Bu orada hem näme gazanylan üstünlükler üçin hem halkara guwannamalar we tasdiknamalary berildi. Yurdumuzun welaýetlerine we paýtagtymyzda her zaman hatsaganlar we almy klinik merkezler, olimpiya şäherleri, köpürlü sport toplumları, her zaman stadionlar, sport meydançaları guruldu. Hem sportun her zaman üçüncülük ulgamları döredildi. Bizim yurdumuz Halkara Olimpiya Komitesining we Aziya Olimpiya Geňeşiniň agzasy bolmak bilen Halkara Olimpiya hereketiniň ösüşine munasip hem goşýar. Yurdumuzda Aziyada 2017, Amul Hazar 2018 Halkara Afta Rallisi, Bikem Ipek ýolunyň uğru boýunça estafetalar we köpçülükden velosiped ýarışlary. Agratletik boýunça dünýä çempionaty ýaly sport ýarışlary ýokary hem derejede geçirildi. Japoniýanyň hem paýtagty Tokyoda geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryna Türkmen hem sportun tarihinde ilkinci edek Olimpiya medali kazanıldı. Bu olsa yurdumun halkara gençliğinde sport hem avran bilindi hem
galyanlygyna hem şaýarlyk eden üren ýokary hem üstünniň hem nişanyna öwrüldi. Bizne turgenlerimiziň mundan belakda halkara ýarışlaryna gatnaşyp ýurdumyň sport awraýny münasip hem gorajokdyklaryna watan söýüjülüň we sport ustatlygyň aýdyň misallaryny hem görkezekdiklaryna ber anan ýardy. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Türkmenistanyň döwlet hem büdjetiniň giýerdijileriniň hem çart depinler bilen artmak bolan ýurdumyň maýa goýmam işçileriň öz oňun hem täsirini ýetirýär. Soňky ýyllaryň dowamında döwlet hem büdjetiniň giýerdiji bölegi iýizliklerli ýoklanýar. Döwlet büdjetiniň teşkilleriniň köp bölegi jemgyýetçilik we durmuş hyzmatlaryny gollanmaga da gönükdirler. Olarda köp meşhur maliýe teşkilleri. Olaryň şäherçileriň etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriň ýylatynyň ýaşaş hem durmuş şertlerini özgertmek goýanjam işler amma aşylmak üçin hem sarp edilýär. Döwlet büdjetiň çykdyjynyň ul hem bölegi durmuş hem ulgamyny maliýeleşdirmek hem şozana saglyk goraýyş bilim medeniýet jemaat huzurluk ulgamlaryny hem kämilleşdirmäge gönükdirler. Zähmet haklaryny, pensiýalaryny, döwlet kömek pullaryny hem talip haklarynyň meşgulanyň ýygdyrly ýokanylmagynyň nırh siyasatynyň oýlanşykly alyp hem barylmagynyň hususy hem başlanýçlary gollaw berilmeginiň goşmaça durmuş ýeňillikleriniň berilmeginiň hasabyna ýurdumy durmuş yksadydan ösürmekden ýokary hem netijeler gazanarly. Ýurdumyzda durmuk ösüş hem maksatlaryny ýerine ýetirmek goýunça wezipeler hem ketgitlenýär. Şol wezipeleri durmuşa geçirmek hem çäklerini bizi häzirki hem geljek hem nesillerin isleglerini kanaatlandyrmak hem maksady bilen durmuk ösüşe geçmek goýunça zero hem işler amala aşyrýar. Iglatymy el ýeterli. Ýokary hili lukmançylyk we bilim hyzmatlary bilen öpüşün etmegi başardy. Howanyň üýtgemegine hem uygunlaşmak we onuň hem täsirini azaltmak goýunça zero hem çäreler görüldi. Garaşy hem döwletimiz durmuş hem ykdysat taýdan ösürmek, jemgyýet çerki öňüň jan başyna düşýän meşhur wagtda Türkmenistan dünýäde hem ýokary hem giýerdiji hem ýurtdan ortaça hem derejesine de ýetdi. Bu bolsa hem ýurdumyzda amalaşylan pul, kar, salyk büdjet, nırh emele getiriş, maýa goýmaýan siýasatyň netijelerini hem aýdyn hem görkezýär. Hem bir üstünliklerimiz hem halkara pul garnasy. Bütün dünýä banky hem beýleki awra hem halkara hem gurulmalary tasdikleýär. Milli hem öňüm, jemgyýetçilik öňüm, jemgyýetçilik öňümçiligiň hem meşguli. Maýa goýumlary, pul hem dolanşyň umumy meşguli ýaly makroiqtisady hem görkezler ýokary derejede durnukly saklanýar. Bulardan hem başga da yksadyýatyň hem öňde barjy puduklaryň hem teňki taýdan öpüşün etmäge, düzümler döwrewap ýagdaý hem getirmäge, durmuş ykdysady hem maksatnamalary we hem iri maýa goýmam taslamalarını durmuş hem geçirmäge gönükdirilýän sirişdirilen hem meşgulleri epesli artdyrly. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Ykdysady özgertlerin hem netijesinde ýurdumyz ösen öňümçilik düzümi, köp hem ulug kommunikasiýa ulgammalan. Esasat bolsa adam maýasy bilen ýokary derejede üçin edilen
milli maksadiyetin dürüdülündüğünü häzir hem biz anlamını aýdyp bilerdik. Iqtisadiýatyň ähli pudoklaryny sanly ulgamy hem geçirmek hem diversifikasiýa bilen ösürmek hem innowasion önümçilik hem düzümlerini öğretmek, döwletler hem halkara hyzmatdaşyny giňeltmek, daşary iqtisad hem mümkinçilikler hem ýokalandyrmak hem maýa goýum işini has hem işçileşdirmek hasabyna birine ýurdumyzyň dünya hem iqtisadiyeti ulgamyna gatnaşmak hem derejesini barha hem ýokalandyrýar. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Dünyada dowam edýän çylçyrymly ýagdaýlara garamazdan bir ähli umumy iqtisady hem çökgüniň ýurdumyzyň iqtisadiyetine ýetirýän täsirini anlatmak goýunça hem ol işler dowam etdirýär. Büdjet ulgamynyň hem durlukly bolmagyny gazanmak, döwletiň hem çykdyjlary goýunça borçnamalaryny ýerine ýetirmek hem netijeli dolandyrmak, raýatlaryň ýaşaýyş hem durmuş şertlerini goýlandyrmak hem zerur hem işler amala asyrýar. Ýa-da döwürde ýurdumyzda umumy bahasy 37 milyar Amerikan dollaryny hem gowrak bolan 2,5 hem müňe gola ýeri desganyň guruluşy anyp barýar. Türkmenistanyň prezidentiň ýurdum 2019-2020 ýyllarda durmuş iqtisadyny ösürmek hem maksatnamasyna laýyklykda şäher hem owa ýerlerine üçünçilik ulgamlaryny ösürmek, ýurdumyň hem senagat taýdan ösen döwleti öwürmek, ulaq hem logistik üçünçilik hem ulgamlaryny döretmek goýunça zerur hem işler anlap barlar. Aşawatda täze ýeri ýaşaýyş toplumlarynyň ahal welaýatyny edara ediş merkeziniň şeýlem ýurdumyň durlem sebitlerine härki zaman owalaryňdyr hem şäherçileriň guruluşy ýokor hem depkinler bilen dowam edýär. Ýurdumyň hem garaşynyň 30 ýyllyk şanly bayramyna nasibetli 30 hem desany ululmaga bermek hem gözüňde tutulupdy. Ýöne mehriban halkymyň ahlasly hem tutanýarly rahmet netijesinde ýanwar sentyabr aýlaryny 56 sany ýeri desga şo sany umumy meýdany 509 000 4 metr olan hem ýaşaýyş jaýlary ulanmaga berildi. Sağ olun, hormatly adamlar. Ýylyň hem ahyryny senli yine de 14 sany ýeri medesany we hem ýaşaýyş toplumlaryň bir näsini ulanmagy hem bermek gözüňde tutulýar. Şuýryň heklaň hem jemler bolsa geçen ýylyň hem degişi döwrülen deňestilerinde jemi şerki önüm meşhur 6,2 götürüm artdy. Bu bolsa hem ýurdumyň iqtisady hem kuwwatynyň hasda berke ýanynyň we hem öňde goýulan wezipalaryň üstünlükde çözülýäniň hem aýdyň suwutnamasy. Biziň hem ýurdumyzda bütün dünýä suwda guramasyň synçynyň derejesiniň berilmegi, suwdan hem telekeçiligi ösürülmekde mühim ädim boldy. Bu bolsa milli iqtisadiýetimiz hem daşary maýa goýumlaryny çekmek, goşmaçy iş hem orunlaryny döretmek. Ähli pudoklary üçünçilik hem ulgamlaryny ösürmek üçin täze mümkinçilikleri açýar. Fitch rating halkara agentli biziň hem ýurdumyzda B+ durmukda derejäni berdi. Şeýle derejäni almagy iqtisadiýatyň hem depkinli hem ösýäniň aýdyň hem suwutnamatlar.
Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Näme ýöne bir gazanlan üstünlüklerle bir jekde çäklenmeli däl. Gelecekten başlan öwretmeler siýasatymyzy dowam etmeli, ýolumyzy durmuş yksaatdan ýokarym depdinden ösürmähem baş maksatymyzy hasaplaýar. Nähäzirki döwürde biziň öňümizde o goýjylyk hem önümden öňürleýän meşgullerini atyrmak, azyk borçluny üpşün etmek hem olanmak, ýer hem suwsel işlerini taşytdym, oýlanşykly ulanmak, daşky gurşowy goramak ýa ören hem giň meşgul hem wazipeler durýar. Ne biz milli iqtisadiýatyň gerek ösüş şertlerine öňde barjam tehnologiýalar giňden hem ornaşdyrmalar. Täze iqtisady gatnaşyklar embele getirmeliler. Hususan o goýjylyk puduny ödgötmeleri durmuş hem geçirmäge hem telekeçe giňden çekmeliler. Bu urda hem ýokary derejeli hünärmenler hem taýýarlamaly. O hem ilatynyň ýaşaşyň durmuş ykdysady derejesini ýokurlanmak goýunça ählim zerur hem çäreleri görmeli. Ne ýurdum hem durmuş ykdasatyny ösürmäň strategiýasy amalaşylan düýpli ödgötmeler bizden allama bilim medeniýet ulgamlaryny özgörtmeleriň hem täze tapyryny hem geçirmegi talap edýär. Ne biz almy bilim hem medeni diplomatiýa döwlet hem siýasatynyň mühim bölegi hukmundan garaýar. Ana sebäbi bilim we hem alam ulgamlaryna hyzmatdaşlygy ösürmek, medeni hem gymmatlary wagt etmek, almy bilim hem medeni diplomatiýanyň mühim guraly bolup durýar. Men dizayn ugrundan Aşgabat şäherini UNESCO-nyň şäheriniň dörejilik toruny giýdirmek, dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we başçylyk sunugatyny Türkmen alawa itlerini yetiştirmek milli tejribesini, Türkmen keçe we hem demirçilik senedini, Türkmen taýyzy we el guş sunugatyny, Türkmen milli görüşini adamlaryň maddi däl medeni mirasyň sanawyna goşmak hem zerurdur. Hem Maktumly Pragynyň dogulun gününiň şany 300 ýyllagyny UNESCO-nyň derejesinde belirlenen şany temeliň sanawyna goşmak. Ýokarky mekteplerine UNESCO kafidralaryny düretmek. UNESCO-nyň mektepler birleşigine ýurdumyň orta mektepleriniň hem bir näçesini giýdirmek biziň öňümizde hem durýan mühim wazipelerdir. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň hem de mejlisiniň deputatlarynyň ähli tagallalary, döwlet bilen jemgyýeti, hem şahsiýeti sağlaşykly ösürmek we olaryň beýikliklaryň deň hem bolmagyny üpçün etmek. Ýurdun hukuk ulgamyny berkitmek hem de kämilleşdirmek. Halkara gurumlary hem dünýä hem döwletler bilen hyzmatdaşlyk ösürmegi gözüňi tutýan kanuny işläp taýýarlamagy gönükdirilmeli. Parlament diplomatiýasyny giňeltmek, hususan birleşikler gurumlaryň ýürütürüşdiren edaralary, parlamentara birleşik Ýewropada howpsuzlyka hyzmatdaşlyk gurumlaryň parlament assambleýasy hem beýlek iri halkara parlament assambleýalar bilen parlament diplomatiýany hem giňeltmek zerur bolup durýar. Hem biziň hem ýurdumyz uly serişde gorlaryny eýedir. Şoň barada. Çiğmaly, gaýtadan işleýän täze zawodlar gurmaly. Gerekediýän karhanlary döwrewap ýagdaýa getirmek hem täzeden enzamlaşdyrmagy üpçün etmeli. Yani şol bir wagtda ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak. Arka zaman hem karhanalaryna
işlemek için onların hüner derecesini yokolandırmalı. Bu olsa täze bir iş olanlarını öğretmeye ve hem daşar yurtlara iyi ölen hem ömrünün meşhurunu arttırmaya da mümkünçülük verir. Halkara hizmetdaşlığını ösürmek hem zerur bolupdur ya. Hem şu maksat bilen yurdumuzun stratejik taýdan mühim pudokluny hem şu zanda neft, gaz ve kimya hem pudoklarına daşar yurt hem maya goýumlaryny çekmeli. Ne biz hem yurdumuzun bay tebiği hem seriştiren. Iqtisad hem maya goýmayan kuwwatyny olmaň halkara hizmetdaşlygyny hem giňeltmeň hem daşar iqtisady mümkinçiliklerimizi arttırmaň esasında milli iqtisadiyetimizi ösürmek için ähli tagallary etmeli. Durunukly iqtisadi ötüşemi kazanmak için Türkmenistan durmuş iqtisadi ötüşünün 2011-2030 yıllar için milli maksatnamasyny Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumda 2019 hem 2025 yıllarda hem durmuş iqtisadi taýdan ösürmeň maksatnamasyny şeýlem beýleki döwlet we pudok maksatnamalaryny durmuşa geçirmek goýunça alıp baran işler hem dowam eder. Ne yurdumyzyň iqtisadiyetini mundan hem beýlekde ösürmek üçin bize şu işleri amallaşdyrmak zerurdur. Ýagny iqtisadiýetin pudoklaryny düýpli diversifikasiýa ýolundan ösürmek. Ýokary we hem ekologiýadan arasy tehnologiýalara esaslanýan gaýtadan işleýän öňümçilik hem pudoklaryny ösürmäge ýardam etmek. Döwlet emlägini dolandyrmak hem görnüşlerini we hem usullaryny düýpli gowlandyrmak. Allam bilim hem edaralarında milli maýa hem goýum ulgamyny döretmek. Bilim hem işine gyzyklanmany ýokolandyrmak. Alymyň hem bilimiň gazananlary esasında tehnologik açyşlary amalaşdyrmak arkaly hem iýiçiliň dürli görnüşlerini giňeltmek. Yurdumyzyň eksport hem kuwwatyny diversifikasiýa ýolundan ösürmeň hasabyna daşa ýurtlara iyi berilýän meşgullerini arttırmak. Täze iş hem orlaryny, şozan iqtisadiýetin döwlete dahalsat hem pudogyny täze iş hem orlaryny döretmek, hünärmeleri hem taýýarlamak, kämilleşdirmek esasında ilatyň iş bilen hem üpçünçiligini ýokarlandyrmak. Ilatyň hakyky hem pul girdijilerini iýdigi hem artmagyny üpçün etmek. İşgärler hem zähmet işçiligini howslandyrymak mühim serişte hökmünde ilatyň esasy girdijiler bolan zähmet hem haklarynyň iýdigi ýokarlandyrmagyny garanmak. Kömek hem mätäç adamlara salgylaýyn ýardam bermek. Ýeňilikler hem ulgamyny oýlanşykly işläp taýýarlamak. Hem durmuş hizmetlerini hilini gowlandyrmak esasy olaryň hem durmuş taýdan goralygyny ýokalandyrmak. Ekologiýa taýdan arasy önümleri öndürmek üçin hem iqtisadi şertleri öğretmek we hem önümçilikleri howslandyrmak arkaly başga hem gurşaň howpsuzlygyny ýyldan hem üpçün etmek. Ne edir vatandaşlar? 1. Döwlet adam üçin diýen hem ansanpýar şygarmada esasan köp hem çağaly maşgalalar durmuş taýdan hem goralygyny üpçün etmek. Olara gollaw bermek. Hem olary howslandyrmak goýunça alyp baran işler hem dowam etmelidir. Bu işleri kanunçylyk esasında berkitmelidir. Şoňa köp çağaly maşgalalara ýeňillikleri hem berme gözüňi tutýan ilatyň durmuş taýdan goralyk hakynaky kanunçylyk hem degişli üýtgetmeleri giýilmek hem zerur bolup durýar. Sebebi ýedi watanymyzyň bagtyar hem geleceğin kepili olan özüp bilen ýaş nesli terbiýelemekde mehriban enelerimiz
Olu hormatı münasipdir. Mühim ornu eýerler. Ne sonra men Türkmenistan'ın ene mehri diyen hem hormatly adyna münasip bolan hem enelerin pensiýalaryny çaý ide etmek hem boýunça döwlet kömek pullaryny durmuş hem kömek pullaryny meşgullaryny artdyrmak. Şeýle 8 we şondan köp çağany terbiýelep yetiştiren enelerin İreme pensiya çıkmak bilen bağlanşykly değiştirem kanunlara täze kadylary girmek maksada laýyk bolar diýip hasap edýär. Şeýlehem çağanyň doglanmagy üçin döwlet hem kömek pullarynyň meşgullerini täzeden keredildi. Beşem sondan köp çağan terbiýelep yetiştirenler, denanlara berilen döwlet kömek pullarynyň meşgulleri arttyrylsa hem köp çağaly maşgalalaryň hal hem ýagdaýyny goýulmaga da ýardam eder. Hormatly adamlar, biz bu urdaky işleri devam eder. Ve gelecek illa hem zahmet haklarına, talip haklarına, pensiyalarına, devlet kömek pullarının meşgullerini arttırır. Hormatly meclise gatnaşyjylar. Biz häzirki döwürde dünýä bilinişi bilen çylsyrym hem wuziplerden bilen bilelikdäki tagalalar arkaly hem çözüp boljakdygyny hem düşünmekden uğralyp dostluk deme birege hormat goýmaga esaslanýan gatnaşyklaryň hem tarapdary bolup durýar. Türkmenistan hem daşary hem siýasatda öýdary hormat hem goýmak hem deň hukukly hem insanperwer kadalaryny hem eýerýär. Ne garaşsam döwletimiz 20 ýyl mundan hem daşary siýasatda oňdan bir taraplyk ugruny saýlap aldy. Bu ugrunyň esaslary hökmünde parahatçylyk, söýüjülük, hoşnýetli goňşuçylyk, ählem ýurtlaryň hem halklaryň birege öýdary hormat goýmak kadalary, olaryň hem içerki işlerine, ýagny dawalaryna gatnaşmalyk, halkara harby hem guramalaryň hem şertnamalaryň işine gatnaşmalyk kadalary bellerdi. 1990-njy ýylyň 10-njy dekabryna 185 döwletiň bir aradan ses bermek netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň kemişçilik bir taraplygy yürütem rezolüsiýa kabul edildi. Ne bilen hem döwletimiz ilkinji günlerden başlap halkara bilinişiň hem bütün dünýäde parahatçylygy, ählimiň hoplugy hem duruk ötüşi üpsün etmek goýunça tagallalaryna ýardam edýän bir maksat hem göndükdirilen daşary hem siýasat ýoly saýlap aldy. Aziýanyň hem Ýewropanyň çatyrygyna Beýik Ýüpek ýolunyň merkezine ýerleşen Türkmenistan halkara hyzmatdaşyň bütünlei täze netijeleme ýollaryna uğurlaryny emele etdirmekde dünýäniň döwletleri, awry hem halkara hem guramalar bilen dostlukda gatnaşyklary ýola goýmak babatda gymmatly tejribede toplady. 2007-nji ýylda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň
merkezi az üçün öňüne alyş hem diplomatiýa boýunça Seyittem merkezi asyldy. 2015-nji ýylda hem bir guramanyň baş assambleýa tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy rezolýusiýasy ikinji ýaly hem kabul edildi. Hem her ýyly 10-njy dekabry halkara bir taraply güni diýip baglan edildi. Bizim halkara hem feodal iqtisady gatnaşyklaryny ösdürmek, kowanyň üýtgeme bilen hem baglanşykly ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek hem daşky guruşowy goramak, energetik hem howpsuzlygyny üpçün etmek, halka ulug hem geçiliglerini döretmek bilen magly tekliplerimiz we hem başlanışlarymız dünýä bileşiginde giň hem gollaw tapdy. Ne bularyň ähleti bir tarap hem döwletiň açyk we ygtybarly hyzmatdaşy öwürlendigine hem aýynyň şaýatlyk edýär. 18-nji asyryň akyllar şahyry Döwlet Mehmet Azady özüň wagtda eterine her bir soragy. Hatda iň çözümle soragy geňişme arkaly hem çözümüň zerurdygyny hem mümkinligini hem belleýär. Bu orta bizim bir taraflı nazariyetimiz hem köklerini asırlan hem cümüşünden alıp hem gaydanın hem aydın tasdiklayar. Bizim hem halkara hem borçnamaların hem halkara hem hukukun kadalarını hem gıyışlarını berza etmeye hem esasen baş maksadımız gelecekte hem yurdumuzun geoiktisadi hem mümkünçülüklerini parahat durmuşsun hem dürücülükle hem özürsün behfitlerine ulanmağa da hizmet eder. Hormatly meclise gatnaşyjylar. Dünya giňişliginde milli behfitleri üpçün etmek maksat bilen garaşsyz hem yurdumuz Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasy, garaşsyz döwletlerin arkalaşygy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, goşuşmalyk hereketi, İslam hyzmatdaşlyk hem guramasy ýaly agry halkara guramalary şeýlem ýuwaş ummany we Aziýa, Orta ýakyn hem günnogor sebitleri. Ählem kontinentleriň ýurtlary bilen köp taraply gatnaşyklary barha berkedýär we ösdürýär. Onlar bilen siyasi, iqtisadi medeni insanperwer gatnaşyklaryň gerimli ýygylar hem giňeldi. Hem pandemiýa hem howanyň bütün dünýäde maýlamagy, azyk, howpsuzlygyny üpçün etmek bilen magly dören hem kynçylyklar ýurtlaryň arasynda netijeli gatnaşyklary etmekden bökdönşükleri döredýär. Gynansak bilen bir ýagdaýlar hem köp ulan wazipeleri çözmek hem stratejik deňligi we durnuklugy saklamakda hem kynçylyklary döredýär. Hem şoňa da ýarky döwürde bir halkara gatnaşyklaryna ananşmagy, dikeltmegi, ygtybarly möýelere düşünşmegi, üpçün etmegi hem öğrenmegi hem wazipeler ökünde ketýär. Şeýle şertlerde Türkmenistan 2021-nji ýyly parahasylyk ananşmak ýyly diýip aglan etmek barada hem başlanmagy öňe sürdi. Ýurdumyň hem bir başlanmagy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň bir aradan hem gollandy. Ýedi watandaşlar, mehriban halkym, hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň we hökümetiň agzalary. Men iňli arzum garaşlygyň we bir taraplygyň esas goýucu kadrlaryny kämilleşdirip ýurdumyň beýik geljege tarap anlamly öňe alyp gitmekdir. Dünýäniň ösene ýurtlaryň hataryna münasip orny eýlemek üçin biziň tagallalarymyzyň we hereketlerimizin
ıqtibaly çeşmesi garaşdyrmaly hem bir taraplanmaly berkitmek babatda bizim öňüde goýan beýik hem maktatlarymyzdyr. Ýurdumyň garaşy ösüşüň üren möhüm jogapkärli tapyrynda täze 10 ýyllykda bizden bir urda alıp baran işlemleri üstünlükli devam eder. Bizip bolsa biz ýurdumyň hemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýyna, geosiýasy we gökdesady mümkinçiliklerine eğer ol hem serişlerine hem de adam mümkinçiliklerine esaslanyp garaşsyz hemişelik hem bir tarap watanmady dünýäniň senaat taýdan ösen döwletden bir ýerine öwreriz. Hormatly adamlar, yaşasın bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwründe merdana halkymyza ilham, joşun berýän, dürüjlükli, zähmet hem ruhlandyrýan bagtyar durmuşymyz. Değerli vatandaşlar, yaşasın garaşsyz baki bir tarap döwletimiz. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, mehriban halkym. Öňe, diňe öňe jan vatanım Türkmenistan. Hormatly vatandaşlar, häzir men çykyş etmek üçin halk maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylaryna söz berjek. İlk bilen Mara welaýatynyň Mara etranyň ýaşaýjysy pensioner Şahryar oğlu Humaýowa söz berýär. Assalamu aleykum, şuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Assalamu aleykum gadyrly ýaşlylar, mehriban adamlar. Men şu ajaýyp fursatdan peýdalanyp, edi arkadaşymyz sizi, şeýle hem hormatly ýaşlylarymyzy, kümüş saçly enelerimizi, şu günkü döwletli halk maslahatyna gatnaşjylaryň ählisini, baş bayramymyz bolan Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk toýu bilen mehirli gutlaýaryn. Kalplara anam, köngülleri alhan berýän gahrman prezidentimiz. Sizin halkymyzyň bagtyarlygy,
nurana geleceği, ırsgal bereketin bolçuluğu üçün alıp barayan mukaddes işlerinizin ravaşlıklarına beslenmegini, janыңızın sağ, belent başыңızın aman bolmağını tüys yürekten arzu ediyorum. Halkımızın buysoncı, hormatly prezidentimiz, bugün parahatçılığın, ağzıbirliğin, ananşmağın, ösüşün vatanı olan Türkmenistan vatanımız, sizin parasatlı yol başçılığınızda özünüzü yeten belent derecelerini, bahtiyarlığını bütün dünya car edip nurana geleceğine bedev vaadi bilen anamlık kadam asyar. Sizin halkımızın tutuş insaniyetin şungur bekvidine gönüktürülün, pehim payıhasa yuğrulun, dünya nüskoluk parasatlı insan perver siyasatına kalpları gün olup soğuyar. Bizim bakı berkara diyarımız, işretleri eğlenen zamanamız, ıtıvarlı ertirlerimiz, mehriban arkadağımız. Sizin atavatanımıza, halkımıza bolor bimeşver mehir muhabbetinizin giyeceğini çekken asıllı zahmetinizin neticesidir. Hakkın silani, halkın saylani, belent mertebel prezidentimiz. Karaşlı bakı bir taraf Türkmenistan vatanımız, 30 yılın içinde görülüp eşitilmedik üstünlükleri kazandı. Karaşlılık yıllar içinde yurdumuzun çarkıncığında kurulup olmağa verilen binalar, devletliliğin, avadançılığın, insanperverliğin ösüşün nişanı olup duruyor. Arkada prezidentimiz, sizin aydışına değerli yurdumuzun ekli sevitlerinde kurulup ulanmağa verilen Türkmenin ak öy binaları devletlilik ocağı avadançılığın, güllep ösüşüne Türkmen mihmanseverinin nişanıdır. Haktan halatlı, halktan alkışlı kahraman prezidentimiz. Sizin kurdurup veren nurana, belki de mescitlerine de baramızda, avadanlaştırılan mukaddes yerlerimizi ziyaret edenimizi, biz yaşlılar, atavabalarımızın yörelgelerini, desturumuzu, milli medeniyetimizi, ulus arpanın barlığına göz yetiriyoruz. Şeylehem tüys yürekten uğunyarız. Şu acayip parahat durmuş için, gelecek berk binyatlı yurdumuz için, sağacıklarımızın, ağıtıcaklarımızın, asudu vatanda gülüp oynap, arkayın yaşap, bilim almakları için, dördük beriyen acayip zamanağınız için, ehli halkımız size hiçe ünlüyüz alkışay diyar, hormatlı prezidentimiz. Sizin mukaddes yörelgelerinizi halkımızın çuңur bekvidine, eşiretine, nurana geleceğine gönüktürülün beyik işlerinizi durmuşa geçirmeye, il arasını vaat etmeye, katnaşyandığımıza buysoncumuzun çeği yok, kahraman prezidentimiz. Hormatlı il yaşlıyımız, milli liderimiz, sizin dağını pederlimizden miras kalan mukaddes cevaplarımıza eğerip, her bir işin başını tutanımızda yaşlılara, il halka, salat almağınız, Türkmen halkının asırlar devamında toplanan tecrübesinin neticeli peydalanyandığının aydın nişanı olup duruyor. Hormatlı prezidentimiz, sizin atağınız Berdi Muhammed Ağa'nın devam olsun, nesiller bahtiyar durmuşta yaşasın diýbeden arzuwlary bugün devletli diyarımızda hasıl bolýar. Nesiller bahtiyar durmuşta yaşayar. Bugün oğul gayılarının, artık çoğuluklarının bahtını olup yaşayan biz yaşıl neslin vekilleri gelecekte hem hormatlı prezidentimiz sizin ata vatanımız için alıp barayan beyik işlerinizi
durmuşa geçirmeye, işçen gatlaşsaktığımızda, ötüp bilyen yaş nesillerimizi, milli ruhumuzu, yörelgelerimize layık terbiyelemekte, ähli tecrübemizi, güç kuvatımızı gaygırmayacaktığımızda sizi inandırmaya urut ededim, kahraman prezidentimiz. Arkada prezidentimiz. Sizin şu maslahatda eden tarihi çıkışınızı bu yüzden sülen dinledik. Türkmen halkının örgüşen geleceği için alıp barayan beyik işleriniz biz yaşlılar dolu koldayarız. Hem de ata vatanımızın, at avrayının gelecekten beyikten beye kalacaktığını berk inanıyarız. Şungur hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz, sizin Türkmen halkının bakı bağıtıyarlığı, dünya halklarının dostluğu, doğunluğu, ağzı birliği, parahatçılığı için alıp barayan mukaddes işleriniz ravaşlıklara beklensin. Sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, belent başınız aman, mertebeniz bundan hem beyik olsun. Koy beyik bir var sizi öz penasına aman saklasın. Şunun erteğine binyat arkada, il onlan işlerin ravaç arkada, devletin berkarar, devrim bağtiyar, ömrün uzak olsun, ediz arkada. Ömrün uzak olsun, senin arkada. Sağ olun. Yadır Türkmen Kimya Devlet Kanserinin Rehmetin Hofsuluk Kadr ve Ekologiya bölümünün başlığı Muhammed Murat Rahmanova söz veriyor. Assalamu alaikum. Şungur hormatlanan belent mertebeli arkada prezidentimiz. Assalamu alaikum qadirli maslagada gatnaşçılar. Hormatly prezidentimiz. Şu da varal pursatda sizi hem de mehriban illeşlemedi. Türkmenistan parahaçılığın ve anlaşman watan ýylyna bellenilýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk şany toý bilen gyzgyn gutlaýar. Kahraman arkadamyz. Sizin parasatly ýol başçylygyňyzda ýurdumyzyň ykdysadyetini ýokary depkinler bilen ösürmekde. Halkymyzyň maddi hal ýagdaýyny, ýaşaýyş durmuş derejesini hasy gowlandyrmakda mühim orna ýelýän Hime senagatyny ösürmäge ul itergi berýär. Kahraman arkadamyz. Sizin tarih çykyşlaryňyzyň birine häzir ködegurdy. Adamlaryň günnelik durmuşyny, döwletiň ykdysady ösüşini, hime senagatynyň önümlerinden özüňe gözeňe getirmek mümkin däl diýip bellidiňiz. Sizin başdolnuňyzy ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça durmuşa geçirýän siýasatyňyza laýyklykda hime senagatyny döwrüň talaplaryna dolu laýyk getirmek, dünýäniň ösen döwletleri bilen işçen hyzmatdaşlygy ýoly goýmak arkaly önümçülüge täze, döwrewap, innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmak, ýaş hünärmenleri taýýarlamak, iri döwrewap kärhanalary gurmak we bar bolan önümçülikleriň durkun täzelemek boýunça bimeçwer işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz, sizin parasatly ýol başçylygyňyzda tebii baýlyklarymyz düýpli gaýtadan işleýän, kuwwatly senagat destgalaryny gurmak boýunça ul işler durmuşa geçirilýär. Tebii gaýtadan işleýän iri döwrewap kärhanalaryň gurulyp ulanmaga berilmegi we olarda öňürleýän, ýokary hilli, bätleşigi ukyply mineral dökünleriň we hime önümleriň bugün dünýäniň onlarça ýurtlaryna eksport edilmegi ýurdumyzda ykdysadyetiň diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek üçin giň mümkinçilikler döredýän kuwwatly senagat toplumynyň emele gelendigine aýdyň şaýatlyk edýär. Döwrewap tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan Garabogoz karbamid zawody, Gyýanydaky polimer zawody, Ahallaky gazdan benzin öndürýän zawody, Garlyk kali dağmagdan toplumy, şeýle hem hime senagatynyň beýlek kärhanalary ýokary önümçilik netijeden gazanyp ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny putolandyrmaga münasip goşundyny goşýarlar. Hormatly prezidentimiz, ykdysady taýdan täze belentliklere ýetýän döwletimizde halkyň ýaşaýyşy hem güllä ösýär, watanyň kuwwaty artýar.
Sizin öňden görjülükli siýasatyňyzyň netijesinde ýurdumyzda himet ýanagyna degişli bolan ýer döwre wap kärhanalaryň ýygy derli artmagy bilen täze iş orunlary döredilýär. Puwdoň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş şertleri barha ýokarlanýar. Belent mertebeli prezidentimiz sizin şu maslahatda eden şuň maneli maksatnamalaryň taryh çykyşyňyzy uly buýsans bilen dinledik. Garaşsyzlyga eýe bolanmyz bäri geçen 30 ýylyň dowamyna ýurdumyzyň ýeten belent tepkitleri biziň her birimizi täze zähmet ýeňişlere ruhlandyrýar. Bagtyar gelejegimize bolan anamyzy berkedýär. Hemde gahrman arkadamyz size bolan buýsansymyzy artdyrýar. Sizin ata watanymyzy mundan beýlekde ösürmek, halkara derejesindäki awraýyn ýokarlandyrma ugrunda alyp barýan insanperwer, parahatçylyk döredüji, içeri we ýaşar siýasatyňyzy biz himet ýanagynyň zähmet süýür işgärleri bolup dolu gollaýar. Belent mertebeli prezidentimiz ediýid watanymyzyň gülläp ösmegi, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasy ýokarlandyrma ugrunda edýän aladarlygy üçin biz himet ýanagynyň zähmet süýür işgärleri bolup size köp sawatlarymyzy aýdýarys. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, il ýurt bähwetli, beýik işleriňiziň mundan beýlekde rowaşlyklary wetenmegini arzu edýän hormatly prezidentimiz. Gögün göge galýar, döwlet ber karar, asuda abadan iller bagtyar, ajap döwri, peşkeş beren halkyna belent başyň aman ordun arkada. Her bolsa Lewap welaýatynyň çäji oturanyň Lewap Daýhan birleşiginiň kärençisi Atajan Gurbanowa söz berer. Geleýin. Assalamu alaykum çuňur hormatlanýan arkada prezidentimiz. Assalamu alaykum halk maslahatyna gatnaşýan hormatly adamlar. Sizi mukaddes garaşdyrmanyň şan 30 ýyllyk bayramyny nasip etdi. Bütün owa hojulyk toplumynyň işgärleriniň adyndan tüý sürekden mähirli gutlaýar. Mukaddes garaşdyrmanyň şan 30 ýyllyk bayramynyň bellenilýän günlerine geçirilýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň işine rowaşlyklar arzu edýäris. Gahrman arkadagymyz, siziň daýhanlar barada edýän ýadawsuz aladalaryňyz, berýän kömek durguldalaryňyz netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe owa hojulyk puwdogy uly ösüşlerdir, özgörüşleri eýe bolýar. Owa hojulygyny düýpli özgörtmekde we toplumlaryny ösdürmekde. Uly işleriň alyp barylmagy netijesinde ýurdumyzda dänäniň, pagtanyň we beýleki owa hojulyk önümleriniň öndürilşi ýyl-ýyldan artýar. Gahrman arkadagymyz, 2018-nji ýylda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatyna siz owa hojulygyny özgörtmek, ýagny owa hojulyk önümleriniň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyrmak, şeýle hem daýhalamyzda ýeri uzak möhletliğin peýdalanmana bermek barada gol çeken tarihi kararyňyz ene toprağa ak yürekden zähmet çekip ondan bol hasyl öndürmäge bolan ihlasymyzy has artdyrdy. Siziň parasatly ýollaşylyňyzda soňky sanyjy ýyllaryň içinde ýurdumyzyň dürli künjeginde owa hojulyk önümlerini gaýtadan işleýän kuwatly senagat kärhanalary, elevator toplumlary, ýyladyşhanalar, fowadyjy ammarlar gurulyp ulanylmaga berildi. Maldarçylyk, guşçuluk toplumlarynyň sany epesli artdy. Gök we miwe önümlerimiz bazarlarymyzyň esasy görki boldy. Gahrman arkadagymyz, siziň owa hojulyk puwdogyna zähmet çekýän daýhanlar bilen duşup, olaryň armasyny ýetirmeňiz. Biz daýhanlary hassa zähmet üstünligine ruhlandyrdy. Şonuň netijesinde gallaçylarymyzyň ak buğdoýyň gadymy mekany hasaplanylýan Türkmen topragyndan 1.400.000 tonadan aşyryp guşgursak buğdoýyň bol hasyny öndürip watan harmanlaryna tawşyrmaklary garaşdyrmanyň şanly 30 ýyllyk bayramyna münasip fowada boldy. Bu ýetilen tepkitler, rowaşlyklar, ösüşler, hutsedan başda durmaňyzda, bimeçwer ihlasyňyz, taýsyz aladalaryňyz bilen hasyl boldy. Gahrman arkadagymyz.
Şuňur hormatlanylýan arkada prezidentimiz şu ýylyň 1 sentýabryna ýaşlar bilen geçiren umumy okuw sapaňyzda owakyjylyk önümçiligini alamy esasda alyp barmak barada beren maslahatlaryňyzdan, öwüt nesihatlaryňyzdan peýdalanyp biz daýhanlar owakyjylyk ekilleriniň hasyllygyny hassa ýokurlanyrmagy, agro-tekniki çäreleri talaba laýyk geçirmäge, ekin dolanşygyny ýygy giderli alyp barmany, yerlerin meliorativ ýagdaýyny gowlanyrmana öz zähmetimizi gaýgyrmarys. Garaşdyrlyk ýyllaryna suwdan rejeli peýdalanmak. Häzirki zaman suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary owakyjylyk önümçiligini ornaşdyrmak boýunça ägert uly işler alınıp barlýar. Şonuň netijesinde Balkan vilayatymyzyň bereket etrawyna täze suw howdanynyň gurulup ulanylmagy berilmegi. Ýurdumyzyň Günwatar sewitiniň ekin meýdanlaryny suw bilen üpçün etmäge, olardan bol hasyl öndürip ekin meýdanlaryny has hem giňeltmäge uly ýardam berer. Gahrman arkadagymyz, siz ýurdumyzyň toprak, howa şertlerine gawat gelýän, sany ulgam arkaly dolandyrylýan, gyşyna ýyly, tomsuna salkyn bolan daşary ýurtlaryň ýokary öndürjülükli kuwaty teknikalaryny ýygy giderli alyp berýärsiňiz. Munyň özü bolsa, daýhallarymyzyň el güýji bilen ýerine ýetirýän zähmetlerini azaltmagy, owakyjylyk önümleriniň öndürüşini arttyrmagy oňoýly şert döredýär. Inni owakyjylyk pudugyny hususiýetçilerimiziň hem sany barha artýar. Olaryň öndürjülükli zähmetleri esasynda diňe bir owakyjylyk önümlerini öndürilmän, eýsem önümleri senagat taýdan, gaýtadan işlemeklik hem ýygy giderli ýoly goýulýar. Bu bolsa öz gezeginde diňe bir içerki bazarlarymyz üçin näle halkara bazarlaryna eksport etmäni, bäsleşige ukyply bolan önümleri öndürmekde, täze iş orunlaryny döretmekde, uly girdejileri almakda giň mümkinçilikler açýar. Gahrman arkadagymyz, siz owa ýaşaýjylar üçin ýaşamagy, işlemäge, ähli mümkinçilikleri döredip berýärsiňiz. O bulamyzda ak mektepleri, çağılar baglaryny we beýleki medeni durmuş binalary gurdurup ulunmaga berýärsiňiz. Bugün biziň o bulamyz şäher bilen bäsleşýär. Munyň üçin owa ýaşaýjylarynyň size bolan alkyşlary çäksizdir. Gahrman arkadagymyz. Çuňur hormatlanylýan arkada prezidentimiz şuňky maslahatda garaşdyrlyk ýyllaryna ýetilen sepetler barada eden taryhy çykyşyňyzy uly boýsanç bilen diňledik. Siziň daşyňyzda mundan beýlägim jebisleşip, elbetde täze üstünliklere ruhlanjykdygymy size anandyrmana ruhsat bermeňizi haýyş edýärin. Çuňur hormatlanylýan arkada prezidentimiz, Türkmen topragynyň sahabaty siziň sahabatyňyz. Siziň sahabatyňyz Türkmen topragynyň sahabaty. Bul iki mukaddeslik biri bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Biz daýhanlar sizi hak howfarymyz, ýakyn himayatçymyz, parasatda arkadagymyz saýarys. Arkadagymyz size goňýarys, size tükönüksiz alkyşlarymyzy aýdýarys. Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman, mertebeňiz mundan hem belent bolsun. Mehriban arkadagymyz. Şuňur hormatlanylýan arkada prezidentimiz, atamyz Melik Bulaganyň köpekeliň dänäni atly goşgusynyň şu setirleri bilen çykyşymy tamamlamana ruhsat bermeňi sizden haýyş edýän gahrman arkadagymyz. Kalhozçylar bar güýjüme sarp edip, gowy işläp köpekeliň dänäni yerlerimizi sürüp çöplerini çapyp, zarply işläp köpekeliň dänäni agronomiýa usuly bilen tohum sepeliň gerek bolan dökülleri dökeliň, güýzlük ýazlygy öz wagtyna ekeliň, ýaryş gurap köpekeliň dänäni. Assalamu alaykum, çuňur hormatlanylýan arkada prezidentimiz. Assalamu alaykum, maslahata gatnaşýan hormatly adamlar. Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan ýylyna, edi watanymyzy, ötüşleriň täze bilentiklerine tarap, anamly öň alyp barýan, gahrman arkadagymyz sizi, we Türkmen halkyny, mukaddes garaşdyrmyzyň şany 30 ýyllyk toý münasibetli, Niwitda toplumynyň zähmeti örişgärleriniň adyndan, tüý sürekden çykýan gutlawlarymyzy kabul etmeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýäris. Siziň daşyňyzda mäkan jebisleşen halkymyz
agdy birligi, dost onu ýörelgen edip, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, yurdumyzda durmuşa geçirilýän köpürli özgürlüklerden ruhlanyp, nurana geljegi nurýar. Gahraman arkadaşlarymız, siz yurdumyzyň iqtisadiýatynyň esas budaklarynyň biri bolan neft toplumyny ýokary dep günlerde ösürmäne ulun sörýärsiňiz. Bu ulama ulu meçhurlarda maý oýunlar oýlýar. Türkmen neftçileri we gaçylary dünýäniň iň kuwatly, iň kämil tehnikalary we enjamdarlaryny tünedilýär. Netijede bereketli Türkmen topragyna täze neft ýataklary özleşdirilýär. Hereket edýänleriň durky täzelenýär. Geçirilýän işleriň netijesinde garaltyň örümçüligi barka artdyrylýar. Ýedi diýarymyz garaltyny we mawy ýan jöndürmekde dünýäniň öňde bar ýurtlarynyň hataryna goşulýar. Yurdumyzda çiğnektiň we gazyň çykaryşynyň, olary gaýtadan işlemeň möçörüniň artdyrylmagy, önürlýän ölümleriň daşary döwletlere eksport edilmegi, Türkmen raşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kuwatyny artdyrmaga giň mümkinçilikler döredýär. Dünýä bazarlaryna öz ýurdumyzda iň geçigini haretlary önürmekligiň we olary ýerlemeň meýilnamasynyň üstünlikli amal edilmegi, siziň öňden görjülikli ykdysady siýasatynyň netijesinde durmuşa geçirilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, siziň taýda tagallalaryň netijesinde almyň iň soňky gazananlaryna esaslanýan innovasiýon tehnologiýalary tünedilen ekologiýa taýdan arassa önümçilik hemde senaat teskarlarynyň gurulyp ulanmagy berilmegi, yurdumyzyň neft toplumynyň öňünde neftin gazyň gaýtadan işleş möçörlerini artdyrmak, ýokarakdan benziniň, dizel ýangajynyň, uçar keresiniň, şunyň ýaly sintetik neft ölümleri bolan polietilen, polipropilen önürýän täze döwrewap teskarlarynyň gurulyp ulanmagy berilmegi, Türkmenistany senaat taýdan ösün, ykdysat taýdan kuwatly döwlet örmäge ýardam edýär. Watanyň penasy, dilleriň senasy gahraman arkadaşlarymyz. Siziň ak pata bermeňiz bilen Türkmen raşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny kuwatly 2 sanyň gal turbina deskasynyň düýü tutuldy. Hereket edýän 3 sanyň gal turbina deskasynyň durkuny täzelemek işleri ýokary dep günlerde alınıp barylýar. Bu bolsa gelecekde zawodlar toplumynyň deskalaryna elektrik üçünçülüğünü ýokarlandyrmaga, önürlýän ölümniň hilini gowlandyrmaga ulaşant boşar. Belent mertebeli prezidentimiz, siziň garaşçylyk ýyllaryna ata watanymyz gurýan we döredýän hemde ägir iri taslamalar amala aşyrýan döwlete urul diýip belleşiňiz ýaly. Yurdumyzda ýüzlerçe ýörünçilik deskalary, zawod fabrikler gurulyp ulanmagy berildi. Bagtyarlyk şertnamalaryň sebäptiň çäginde gazy gaýtadan işleýän zawodyň dünýä belli, ägir uly galkynyş gaz käninde, harytlyk gaz öndürýän zawodyň gurulyp ulanmagy berilmegi, neft senagatyny belent sepketlere getirip milli iqtisadiýatynyň ösüne ulaşant goşýar. Häzirki wagtda günnäwar günnatar gaz geçirjidiniň şunyň ýaly Türkmenistan, Owanistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjidiniň guruluşyk işleriniň ýokary dep günlerde alınıp barylmagy, halklaryň arasyndaky hoşniyetli goňşulyk we dostlyk gatnaşyk döresdirmäge mümkinçilikler döredir. Arkada prezidentimiz, siziň şu taryhy maslahatda eden çuň manyly, maksatnamaly çykyşyňyzy uly boýsan sülendiňledik. Garaşçylyk ýyllaryna ýetilen beýik sepketler ata watanymyza, gahraman arkadaşymyz, size bolan boýsançylygy goşulnurdy. Yurdumyzyň eýlekde ösürmek boýunça alyp barýan içeri we daşary siýasatyňyzy neft toplumynyň işgärleri bolup doly bolýar. Paragatçylyk, awadançylyk, bolçylyk sakasyna duran gahraman arkadaşymyz şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp yurdumyzyň iqtisadiýatynyň ösmegine ulaşant boşýan. Neft toplumynyň zähmetli işgärleriniň adyndan Türkmeniň täze taryhyna iň ajaýyp zamanany öz halkyna peşkeş süren gahraman arkadaşymyz, size köp sag bolsunlar diýäris. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik, ömrüňiz uzak bolsun. Ýylyurt bähbitli, umumy adamda zähmetli alyp barýan işleri kemişe rowaşykly wesensiň gahraman arkadaşymyz. Kalwa dolup döwrüň sesinden, kuwadalýar ýurduň mertebesinden, wepadar biz pendiňize arkada, alkyş size, şöhrat size arkada. Ýa-da bolsa Aşgabat dokma toplum maktumladynaky ilkinji ýaşar gurumyň başlygy Anna Jahan Illekova söz berýär.
Salam alik, çoňur hormatlanýan gahrman prezidentimiz. Salam alik, hormatly maslahat gatnaşyjylar. Evi darkadagmady. Şu ajaýyp pursat desidi, ähli türkmen elimizi, watanymyzyň baş bayram bolan şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý münasibetli tüýs ýüregimizden mehirli otlaýar. Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman, ömrüňiz uzak bolsun, gahrman arkadagmady. Bugünkü gün gözbaşyny gademiýetden alkaýdan türkmen halkymyzyň şan şöhraty, awry mertebeti dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Ýurdumyzda gadanylýan üstünlikler, yetilýän belent tepkitler, gönüden göni il halkymyzyň batyar hemde eşretli bol elin durmuşda ýaşamagyny öňtürlýär. Watanymyzyň halkara awrynyň barha belende göterilýänligine gowunyp, buýsanyp anamly öňe barýan türkmen elimiz, gahrman arkadagymyz size tüýs ýürekden çäkdi alkyşlar aýdýarlar. Kaderli maslahata gatnaşyjylar. Türkmen halkı bagtly halk. Türkmen döwleti beýik döwlet. Türkmen milleti agdywer millet. Biz bu sözleri uly buýsanç bilen aýdýarys. Çünki bu beýiklikler mukaddes garaşdyrlygymyzyň bize beren ajaýyp mewelerdir. Biziň halkymyzyň zannyna halallyk, pespälilik, sadalyk, maksada okunlylyk, watansyjylyk ýaly beýik häsiýetleri bardyr. Bu häsiýetler hemişe türkmen elimizi bütün dünýäde beýik edip görkezýän häsiýetlerdir. Aslynda watansyjylyk duýgusy iň ajaýyp duýgularyň gönelligidir. Evi arkadagymyz. Siz bu ajaýyp duýgulary watana bolan söýgi iň beýik söýgidir diýip biziň kalbymyzda bakarlaşdyrdyňyz. Gahrman arkadagymyz. Siz ähli wenanlara aýratyn sarpoga ýarsyňyz. Milletiň käbeti ogulawa dizemiň maşgaly ojagyna bolan ahlasy, türkmen wenanyna mahsus bolan salihatlylyk, kanagatlylyk, döwletlilik, belent adamkärçilik ýaly asylly häsiýetler bolsa, ähli türkmen gelin gaýlarmyda nusgalyk görellidir. Milli liderimiz. Bugünkü gün ýurdumyzda ýaşlarymyz üçin ul mümkinçilikler deredilýär. Ýaşlarymyzyň döwrüp bilim almaklary, olaryň öz saýlawalan hünerleriniň hakyky ustatlary bolup ýetişmekleri, sport bilen ýygyderli meşgullanmaklar üçin ul işler alınıp barýar. Şu ýyl siziň taryhy kararyňyz bilen Türkmenistanda ýaşlar aradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň tasdiklanylmagy, şeýle-de häzirki zaman kompýuterleri, okuw tehniken jamlary we know-howlar bilen üptün edilen çağalar baglarynyň orta we ýokary okuw mekdepleriniň bir näçesiniň gurulyp ulanylmagy berilmegi, ýurdumyzda ýaşlar aradaky aladanyň ýokary derejede durýanlygyny ýene-de birgedek aýdyňlyk bilen süýdetdi. Evi arkadagymyz. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylynyň 1-sentýabryna bilimler we talip ýaşlar gününe ýurdumyzyň bagtyar ýaşlary bilen siziň taryhy okuw sapagyny geçirmeňiz ähli ýaşlarymyzyň buýsanjylygyna şolandyrdy. Döwletlik sapagynyň dowamyna aýdan pekim parasada ýurulan jümleleriňizi, penç sargatlaryňyzy uly üns berip diňledik. Siziň gymmatly maslahatlaryňyzy kalbymyzda baky ornaşdyrdyk. Olary özümizde uly bagyt taýyp, geljekde işde we ýaşaýyş durmuşymyzda ýygyderli ornaşdyrarys. Gahrman prezidentimiz, siziň parasatly başçylygyňyzda garaşdyrlygymyzy ganadandan näri soňky 30 ýylyň dowamyna baltyar zamanamyzda dünýä ülgülerine laýyk gelýän senagat kärhaneleri ýygyderli gurulyp ulanylmagy berilýär. Ýakynda bolsa siziň ak pata bermeňiz bilen ahal vilayetin kaka etravyna, kaka dokma toplumynyň açylyp ulanylmagy berilmegi biz ýaş hünermenleri aýratyn buýsandyrdy. Mehriban arkadagymyz, siziň gurup berýän senagat kärhanalaryňyzda ilkinji wenanlar hemde ýaşlar guramalary işçiň hereket edýär. Häzirki wagtda bereketli türkmen topragyny ösürilip ýetişdirilýän, ağ altyna deňelýän, ak patadan öňürýän ajaýyp dokma önümlerimiz bugünkü gün dünýä bazarlaryna ýokary ornlara eýe bolýar. Mehriban arkadagymyz, biz işlemäge we döretmäge berýän ähli mümkinçiliklerimiz üçin size öz sawallarymyzy aýdýarys. Biz ýaşlar mundan melekem ata watanymyzyň halkara awrynyň barha belinde galmak üçin tutan ýerlik bilen zähmet çekjekdigimizi,
Sizin bize bildirýän beýik anamyňyzy ödejekdigimizi, tüýsüreňizden ananlarmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş ederiz. Gahryman arkadaşlarymyz. Mehriban prezidentimiz, şu ajaýyp pyrsatda sizi ýene bir gezek watanymyzyň baş bayramı bolan şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý münasibetli tüýsüreňizden mehirli gutlaýarys. Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman, ömrüňiz uzak bolsun. Watan üçin, halkymyz üçin alyp barýan dünýä nüfuluk beýgişleriňiz, rowany ýollarymyzda rowaşlyklar wetlensin, edil arkadaşlarymyz. Bakydyr eneden alkyşlayan ömri, şaty bilen uçary ýyllanyň göwni, owada dolduran diyar döwri, nesilleň dilini edil arkadaş, ýürekleň törini edil arkadaş, başyňyz dik bolsun, edil arkadaş. Hormatly şey araňyzda ýene-de çykyş etjek barmy? Ýokmy? Onu çykyşlary beýdýär. Hem hormatly halk maslahatyň hem meclisinde gatnaşýarlar. Hem şu bayramçylyk gününe halk maslahatyny çykyş edenler ählisi garaşsyzlyk ýerlerine ata watanmady ösürmekde gazanan ajaýyp üstünlükleri ve beýleki hem sepkitleri bu son şulan belirlediler. Doğrudan bir näme rahmet söýärem parasatly halkyma gazanan üstünlüklerini bu sonmağa da hak kallar. Aýratynda biz hem halkymyzyň agdybylygyna gowanyarys. Rahmet söýär halkymyz kıyınçılık hem şahatlykdy fursatlarda jemgyýetimizi hem de döwletimizi ösürmeň umumy wazifelerini çözmekde birleşmegi başarýar. Maslahatda çykyş edenler esas ýurdumyň huzurluk ulgamyny bağlar iqtisadiýetine dowam geçirmäde gönükdirilen ykdysady özgörtmeleri mununa beýlekde amalaşdyrmaň. Ende bu son ösüşün häzirki döwürde esasy wazifem bolup durýanyny bellediler. Bu bolsa ýurdumyz bundan beýlekde senat taýdan ösürme we iqtisadiýetimiň netijelerini hem ýoklandyrmaga oňy täsir edýär. Çykyşdan adam ählisine minnetdarlyk bildirýär. Hormatly halk maslahatynyň meclisine gatnaşyjylar. Häzir men ýurdumyzyň garaşdyrlygyny hem öz yktyarlygyny berkitmekde. Manaktady kuwatyny artdyrmakda. Pudoklary ösürmekde. Halkymyzyň agdyryny hem jewitlerini putulandyrmakda. Millem diýip, desurlamy gorap saklamak. Hem de bağlaşdyrmakda gazanan ul hem üstünlükler üçin selam garaşsyz döwletimiň we mehriban halkymyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny köp ýyllap çeken ak ýürekli tutunýalyň halal rahmetini ýokary hüner usatlygyna nazar alyp raýatymyzy Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyna münasibetli döwlet fiýlalary bilen fiýlamak hakynda Türkmenistanyň Zenan kalwy ordeni bilen fiýlamak hakyndaky Türkmenistanyň hormat il ýaşy diýen hem ady dakmak hakyndaky hem fermanlara gol çekçek. Hormatly watandaşlar, häzirki döwürde Birleşik Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň, ýagny UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toplanyň jogapkar sekretary bolup işleýän Çınar Rustemowa
yurdumuzun Daşary işleri ministrinin bolgamynda köp ýyllaryň dowamyny ahlas hem halal zähmet çekip hem berkarar vatanymyzyň öz ygtyarlygyny, konstitusiýon guruluşyny we döwlet garaşdyrlygyny emişlik hem bir tarapyny pogtulunma ul hem şahsy goşdy. Naşoňa garaşsyz emişlik bir tarap döwletimiň hem-de merdana halkymyň öňüne bitiren aýratyn hem görnükli hyzmatlaryny we hem gazanan üstünlüklerini şeýlem uzak aýyllaryň dowamyna çeken ihlasly we tutunýarly zähmetini nazar alyp oňa ýurdumyzyň en ýokary tapawulyş derejesini ýagny Türkmenistanyň gahrymany diýen ady dakmak we altynay medalyny goşulmak barada hem karara geldik. Häzir men bu arada hem permana da gol çekjek. Hurmatly adamlar, dedi vatandaşlar, gelin onunla bir hem ýokary derejedäki hem döwlet sylagyny Rüstemowa goşuraýyn. Cumhur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Büyük garaşsızlığımızın şanlı 30 yıllıgyny bütün dünya jemgyýetçiligi bilen bilelikde diýsen dawaraly ýagdaýda bayram edilýän pursatlarymyzda şu gün meni ýurdumyzyň iň ýokary döwlet sylagy bilen sylaglap maňa Türkmenistanyň gahrymany diýen belent ad dakdyňyz. Şeýle belent derece münasip görelliňiz üçin size tüý süregimden alkyş aýdýaryn gahrman arkadaşymyz. Elbette bu belent mertebe diňe meň çeken zähmetime däl eýsem tutuş ýurdumyzyň zenanlaryna, türkmen diplomatlaryna bildirilen iň belent anamdır. Bu berilen ýokary döwlet sylagy 3 mukaddes gymmatlygy, eziz vatanymyzy, halkymyzy, mehriban arkadaşymyz size bu ýysanjymy, ihlasymı hasta artdyrýar. Gahrman arkadaşymyz, garaşsyzlyk ýurdumyzyň göterilen ykbalydyr. Türkmen halkynyň öz ýüzi, öz sözü bilen dünýä çykmagydyr. Bugün hut siziň öňden görüjülikli, ören, oýlanşykly içeri we daşarky siýasatyňyz netijesinde Türkmenistan halkara giňişliginde sözü diňlenilýän, ornu oňlanylýan awraýly döwlete öwrildi. Garaşsyzlyk ýyllarynda dünýäniň birnäçe ýurtlarynda hem-de iri halkara guramalarynda Türkmen döwletine wekilçilik etmek bagtynyň nesip edenligi üçin özümi bugün ören bagtly hasaplaýaryn. Nirede işlesek-de berkarar döwletimiziň mehriban arkadaşymyz siziň el mydamy goldawlaryňyzy ýakyndan duýup işledik. Hem işleýäris. Dünýäde ikrar edilen milli liderimiz. Siz watany söýmekde, halka ak yürekden hyzmat etmekde nusoluk mektepsiňiz. Her bir uğurda bize göreldesiňiz, eziz arkadaşymyz. Mehriban arkadaşymyz. Siziň izigiderli tagallalaryňyz bilen halkymyzyň köp asyrlyk medeni mirasynyň iň görnükli nuskolary UNESCO-nyň sanawyna girizildi.
Bu uğurda maslahat verici, uğrukturucu başlangıçlarınızı yol yörelge edinip, UNESCO bilen hizmetdaşlığı mundan beýlekim has hem işçileştirmäge, halkymyzyň milli gymmatlyklaryny dünýäde dawaralandyrmagy, öz münasip goşandymy goşmakda mundan beýlekim ihlasymı gaýgyrman, zähmet çekçekdigime sizi ynandyrmaga ruhsat edin gahrman arkadağımız. Belent mertebeli arkadağı prezidentimiz. Halkımızın arasında zenanın bagty, zeminin bagty, enäniň şatlygy, dünýäniň awatlygy diýilýär. Biz zenallar, eneler, özümüz hakkındaky sizin ýirgensiz aladalaňyzy hemişe yüregimizde götürüp, size çeksiz alkış aýdyp ýaşaýarys. Belent ynamyňyz, münasip gören ýokary döwlet sylaňyz üçin ýene-de bir ýoly tüý süregimden size sag bolsun aýdýaryn gahrman arkadağımız. Pursatdan peýdalanyp, sizi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň watan diýilip yglan edilen bu dawaraly ýylda, günde mukaddes garaşlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramy bilen sizi tüý sürekden gutlaýaryn. Goý siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, döwletli, il we ähmiýetli, tutuş adamzat ähmiýetli işleriňiz hemişe rowaç bolsun, mehriban arkadağımız. Çınar Rüstem sizi bir münasip bolan ýokary tilaňy bilen ýene-de hem tüý sürekden gutlaýar. Hormatly halk maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar. Menine ýene-de bir kytabymy ýazyp guturanyňmy size aýtmak isleýär. Men onu garaşlyk baktymyz diýip artlanlardan sebebi garaşlyk hiç satdan bir ölçäp bolmayan hem büyük düşüncedir. Döwletimiziň hem halkymyzyň agdyrlygynyň hem bütünlüğüniň berk ýafatyr. Diň mal bir sözde merdany atawawlamyň erkin bağıtyarım duruş varadaky arzu islegleri. Şöhratly geçmişimiz. Şu günümüz hem de mehriban vatanymyň büyük geljegi beýan edilýär. Garaşlyk baýdam ol merdana halkymy erkin bağıtyar duymağa mümkinçilik berýär. Garaşlyk döwletimiň üýe başlyklygyny hem de milli bütünlüğünü şöhratlandırmak için hem güç veren mukaddes hem bayramdır. Garaşlyk bayram olan bir karar döwletimiziň bagtýarlyk hem döwrüň giýin hem gerimli özgörtmelerini aýdyr hem bütün hem Türkmen halkynyň döwletçi hem ruhuny özünde jemleýän milli bayramlar. Hem häzirki döwürde Türkmen döwletiniň behwitleri, şöhrat hem atawawlarymyzyň asyllar o hem edip gelen arzularyny hem laýyk edýär. O hem häzirki hem geljekki nesilleriň behwitleri bilen goşýar. Hem şu kadardan oral bir mukaddes hem Türkmen topragyny täze hem durmuşy urýar. Ölümçülük hem medeni duruş maksat hem de uğrulap kârhanlar. İri binalar hem dehkalari bina ediyar. Dördücü hem özgördücü rahmetme bilen halkın intihari tarihine öşmüzük hem sahip olları yazıyar. Aman aşırın giyin hem gerim bir özgörtmenler olsa atavattamın hem dünyanın kısa taydan ösen hem döwletden hatarına çıkarmağa da yardım berýär. Biz hem büyük
gezeceğim burada. Hem bilet tepkiler taraf anlamını öňe bar ya. Aydın maksatlarımızdır hem nurana geleceğim burada. Kalmamızı hem anlam arttırıp durmuş hem giyin mani, malmuni, çaya. Sonra da karşı demişiz bir taraf. Devletin bütün hem dünyadaki avrani berkitmek. Hem de harf hem yukarılanırmak için bundan hem beylekte. Ul hem hıcıulen tutuncarlı hem coşunu zahmet çekmendir. Ehli hem mümkünçülükleri mehriban halkımın hem bütün adamların hem befiyetlerini gönüktürmendir. Yukarıda hem aydınlanın ehlisini, karasının milli köklerini, tarih hem ehmetini men hem kıtağımda asıp hem görkezmeye çalıştım. Eğer ki doğrum öğren, mühim hem vazifelerini çözmekte. Karasız bir taraf devletumu halkara hukuk hem yağdayının orunu beyan etmeye hem fiillaştım. Dünyanın hem ehli yurtlarını birleştirmeye gönüktürün belet hem maksatlar. Bundan belekte hem amala aşırman hem mümkünçülüklerini hem taraflayın selcerdi. Bu kitap parahatçılığın öňe gitmeňe ähli adamlaryň ýagty geljeň hatyrasına halklar hem birleşdirýän ideýalaryň hem ütközi ähmiýetini okujulara açyp görkezýär. Men hem bir aktam gyzykly peýdali garaşan bir tarap Türkmenistanyň 30 ýyllyk hem ýübileyine sowgadym bolar diýip pikir edýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Men sizi mukaddes garaşyň şanly 30 ýyllyk bayramyna ýendirek hem tüýsürekden hem mehrli gutlaýar. Goý garaşsyz watanymyzda hemişe parahatçylyk, agzylyk hem awadan durmuş bolsun. Siziň ähliňize bir jan salyp, ol hem üstünlükleri hemişe asmany asuda garaşsyn ýolumyzda buýsanyp bagçar hem durmuşdy ýaşamak hem maşala wadançylygyny arzu edýär. Hormatly halk maslahatyň mejlisine gatnaşyjylar, hormatly adamlar. Men sen ýeriňde aýratyn halk maslahatyň mejlisini guramagy, geçirmäge de işen gatnaşan ählem adamlar hem tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Hormatly adamlar, bizim baş maksadymyz berk binýatly hem büyük döwleti gurmakdyr. Garaşlyk hem bir tarap Türkmen döwletiň hem goşu ganatydyr. Garaşlyk hem hemişlik bir tarap Türkmenistan agdy berlen. Biteýolyň awadançylyň hem parahatçylyň ülkesidir. Hormatly adamlar, oy bütün hem yer yüzünde Türkmen halkının avra yeme mertebesi belent bolsun. Hormatly adamlar, eýdi watandaşlar. Parahatçylygyň dost doganyň we beýik üstünlüklerinde yurdu olan garaşsyz, baky bir taraf Türkmenistan hemişe gülläbesin. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Şonuň bilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisini ýapyk diýip aglan edýär.
Soňra arkada prezidentimize Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň karary bilen ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmakda, halkymyzyň ýeşetli durmuşyny pogturandyrmakda, garaşly döwletimiziň we mehriban halkymyzyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlary gözeňe ötürip, Türkmenistanyň garaşlylygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen tiýraglamak dabarasy boldy. Şeýlekem hormatly prezidentimize ýurdumyzyň garaşlylygynyň şanly 30 ýyllygyny nasip etdi ýadygärlik nişany altın şay milli manadymyz hemde süýjülük toý paýy gowşurly. Mukaddes garaşlylygymyzyň şanly 30 ýylyň içinde ýurdumyzy ýokary depkinler bilen ösdürmekde, giň göçerli taryhy maksatnamalary işläp taýýarlamakda we üstünlikli durmuşa geçirmekde, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakda, hemişelik bitarap döwletimiziň dünýädäki awraýyny hasa belinde götürmekde amala aşyrylan asyrlara ýang saljak beýik işler, milli liderimiziň taýyr tagallalary, ýöňdürmejlikli hemde oýlanşykly döwlet siýasaty bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Bugün garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistan, mehriban arkadağımyzyň baştonlugyna dünýäde bitaraplyk, paragatçylyk tyjylyk, hoşniýetlilik, insanperwerlik görelgelerine eýergen dürli halklar we döwletler bilen öýdara bähwetli we deň hukuk gatnaşyklary ileri tutýan döwlet hökümine giňden tanalýar. Bir ýygnananlar hormatly prezidentimize şanly waka bilen tüýsürekden gutlap, milli liderimde berk jan saglyk, uzak ömür, il yurt bähwetli alyp barýan döwletli tutumlaryna mundan meýläkde uly üstünlikler gazanmagy arzu etdiler. Soňra hormatly prezidentimize eginleşlerini Türkmenistanyň garaşlylygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen siýraglady. Milli liderimiz olara ýurdumyzyň garaşlylygynyň şanly 30 ýyllygyna nasip etdi ýadygärlik nişany altyn şay milli manadymyzy hemde süýjülük toý paýyna gowşurdy. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ägir türlü durmuş ykdysady maksatnamalary hemde tenagatlaşdyrmak, milli ykdysadyatymyzyň eksport kuwatyny köpügli esasy ösdürmek babatda iri durmuş ykdysady maksatnamalar we taslamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň garaşsyz ösüşiniň her birgili şanly siýasy, ykdysady we medeni wakalary besenýär. Bu bolsa ýurdumyzyň ösüşleriň bilentliklerini tarap, anamly gadam rüýanlygyny aýdynlygy bilen görkezýär. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz mukaddes garaşlylygymyzyň 30 ýyllyk şanly bayramny uly dabarlara beslep, onurji zähmet üstünliklerinden garşylaýar. Garaşlylyk ýyllaryna halkymyzyň baý taryhy mirasyna, onuň siýasy we hukuk medeniýetine esaslanýan, şol bir wagtda da döwlet guruluşynyň dünýä tejribesini nazara alýan türkmen döwletliginiň häzirki zaman nusgasynyň kemale getirilmegi bilen bir karar watanymyz öz ösüşini bilen sepkitleri getdi. Hemişelik bitarap döwletimiz dünýäde ýokary depkinlerden ösýän döwlet adam çynlerdiýen insanperwer taglimaty ýygyderli durmuşa geçirip, öz halkynyň abadan, bagtyar we bolelin durmuşda ýaşamany gazanan ýurtlaryň gataryna munasip urna ýelýär. Bir ýygnananlar hormatly prezidentimize iň gowy arzularyny aýdyp, döwlet başlanmyzyň halkymyzyň agzybirliginiň, bitewliginiň berkitilmegine, ata watanymyzyň güllä besmegine gönükdirilen giňirimli özgertmeleriniň durmuşa geçirilmegi urna mundan beýlekde güýç gaýratlaryny we okuýup başarnyklaryny gaýgyrmajakdyklaryna ananardylar. Hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlikleri arzu edip birden ugrady. we oňa altyna